Ýaňky ynsanlary zorlajak bolup duran jynsel gatnaşyga girjek ýa girmägiň nemesini bäri ýandaky zatlary edýän neme ýaňky çüýşe saljak nemäňden 5 kilelik suw neme asjak zat diýip neme edip ýörsüň diýip aýtdyň. Ondan öz ola öz zat. Hawa şu başga Düýn şo ýaňky dyrnagyň aşagyna çüý kakýarlar diýdiň. Şol gaty aýylganç zatlar ine onnoň elektrik stol hawa. Ol oglanlaryň başgasyna-da ulanylanlary barmy şolar ýalak nemäni? Bar, bar. Şoň biri bilen men geçen gije gepleşdim. O diýdi bir küçük işim bar diýdi. Bir ýer ýer zat ekýärler. Şoň bir az aladam bar. Şo gelip şo-da gürrüň berjek şo barada. Şoňa-da bolan islujidir-de. Şurada gelip özi gürrüň berer ýakyn. Şu üç güne geljek diýipdir. Indi bir ýaly studiýa şu täze tutanyň gabatynda köp adama bu ýaly azarlar berýärler. Şu dyrnyň arasynda stol bar, şony neme edip, eliň zadyny näçe ýerden baglap, biliňi gymyldamaly ýaly. Stolam näme, şu bütin zady warid edigil-de, hiç hili gymyldanok. Gymyldabam bileňok. Şoň demiri bir el ýaly, penje ýaly ýasalan zat-da şo. Iki sany bar, ýöne obyçny men öz gören zadym şu sag eliňi ullanýarlar-da. Olar udobny bolýandyr-da elbetde. Penjäňe meňzeş, onuň üstünde dur, ony eliňi şoň üstüne goýýarlar. Ony eliň näçe ýerine saraýarlar şuny. Guşak ýaly zat-da. Onuň barmagyň-da şu bogumynlaryny, bogumyndan skoç ýaly mata ýaly zat bar. Şonda gowy sarap zady hiç ýeri gymyldadyp bolanok. Muny şoň üstüne goýandan soňram seň sag gapdalyndan gelýär-de şol. Sag gapdalyndan gelip, ol şondan temen, temenden kiçiräk, igneden ulurak, şol dyrnagyň arasyna şony sokakam elini iteläp, yzyna şony kiçeňräk bir çekişler bar. Şony bilen kakyp bärsine geçirýärler-de şo. Eger janyňy dagy alyp barýar, he bir ýaman yzasam bar. Dyrnak onuň ýeňse tarapyndan çykýar-da, şu temeniň ujy bar. Ýöne on bäş minutläp şol saklaýarlar, gany ýa zat, bir yzasy bar. Onuň şu temeniň geçen ýerini dyrnagyň üstünden barmagy bilen şeýläk basyp oýnaýar-da. Gara derisini köpeltjek bolup, ýa ezýet berjek bolup. Şu onuň ulakan barmagy bilen şol oýnap, oýnap ýaňky hem gan çykyp durýar, hem yzasy iki esse bolýar-da. Hiç jydap-da bolanok derdine. Onuň barmagy bilen zol oýnap durdy. Her bäş minutdan, on minutdan girip, bir zada golaý-da şeýle saklasaň azar berýärler-de şony. Iň soňunda bir atagyz ýaly bir zady bar, şony bilen çekip alýarlar. Şu dört sany semen dördüsini sokýarlar-da. Hemmesi bileräk bar. Şu barmagyň üstüne oýnap zady, bir sagatdan gowrak-da saklap, atagyz bilen şeýle çekäkam ony aýyrýarlar ony. Şoň yzasy üç aýlap bardy, şoň yzasy. Nirde, nirde hem etdiler bunu? Prokuraturada edýärlermi ýa KGB-demi ýa-da milisiýadamy? KGB-de. KGB-de şonda alaklar. KGB-de bar ha şolar. Şu podwalynda bar şu zatlar. Hudaý saklasyn. Oglan bäş sany şu ýaly edilen şol. Ýa toga tutdurma, o-da bar şol. Toga tutdurýan, o-da bir iýmenji zat. Onuň meňe-de näçe gezek şu bir maska bardy, uruşda zatda geýýändirler maska. Protiwogaz diýilýär, protiwogaz diýilýär, maska däl-de protiwogaz. Özem yrzyn ýaly-la, gysyp durýar. Protiwogaz. Soň ujuny açyp, gara togalak, men ene gulluga gitmäsem, ýa gören zadym däl, birinji gezek şu ýerde gördüm. Men gulluga gidemok, bu zatlary ýakyn göremok. Kino zatlarda-da görýän. Şoň ujuny açyp rezwesini, şoň pagta çykýar, gowy. Berkräp pagtany soň ujuny baglap, şu kelläňe geýdirýär-de. Ony hiç ýerde hawa ýetenak saňa, dem alyp bolanok. Şeýdip adam geplemäne mejbur. Özem gowy muňa şu ýabşýar ýöne, keleý ýaly ol. Dar-da ýöne, süýnýär, yrzyn ýaly. Hawa, protiwogaz, ol howa geçmeli däl, şu atomly bomba atylanda zat edende ulanylýan zat-da. Şo bokurdaga deň geýdirýär-de şo aşak çekip çekip dartdyryp. Hawa. Hiç hili demem gelenok, alyp bolanok demiň gutarıp indi öle almaly da ýöne özleri şol sagady gözläp wagtyny bilýän bolmaly-da. Şony saklap zat edip diýmek. El urýar, aýak urýar şunda. Her tüýs ýa gygyryp berer, gepläbem bolanok. Ony öz çakyny bilýär, şondan çykarýar. Çykaranda şondan gowy bir demiň alýaň-da şunda. Almadyk demleri gaýtara haşlap alyp alyp. Ondan soň ýene gaýtar sora başlap urup ýençip, şuny ýaly harlaýardy-da. Bir Hudaý saklasyn bir etýän işler kän. Şu tok meselesi, tok meselesi hem şon ýaly. Tok meselem bir ulrak bir aparat ýok ýöre. Şony getirýärler, şony toga sokýarlar. Öz şoň gemesi hem bar, şoň 1 2 3 diýip 5 6 adam şu tawlanýanam bar. Ol şoň tawuny güýçlendirýän hem gadyp düşündim men. Bir gyýa bir gezek gözlämde. Şondan 3-de 4-de da goýýar şoň emesini, derejesini. Ondan soň toga ýemek ýa gyzyl knopkasy bar. Şony basanda bir seni silkip-silkip alýar-da. Bir ýüregiň hem çalt urýar, demiň ýetişenak, agzyň gurap zady, beýniň zady çaýkaýar-da. Tok tutan adam abişle şoň näçe sesini gözegine berip, şony ýaly silkip-silkip alýar-da. Ýüregiň çalt-çalt urup, demiň bermäni. Üç gezek gaýtalanda men bir gezekde kän tutdurdy-da şony. Agzymdan şony ak köpük çykyp başlady. Ony özlerem gorkdy şondan. Şol Juma diýip bir işgäri bardy şo uzyn hor boýly familiýasy näme bilemok. Şu kenbedi. Indi şu medeniýeti boldy kän toga tutma öläýmesin şu diýipdi. Soň tutmady şo. Soň ýene bir zat bardy bu şortik diýip bir zat barmy içinde o bir büremi nämemi şon ýaly bir zat bolýamyş. O şony giýdirýärler diýýär. Ýöne bit zada şu tagta bit diýip ýöne abişli bitiň özi içi doly. Arassa däldir. Muňa sany ýok. Kenbede de bar, žitlikde da bar. Newozможно da. Ýöne endamda gezip ýör. Bit. Bit ha, bit gaty kän ýör. EBS-de şu žitlikov diýýär. Bu taýda hmm. gaty kän. Şiri çur kän. Tagta bitem bar, adam bitem bar şeýle. Kenbede de bar. Tejende-de kän. Ýöne iň köp ýeri köne bolansoň žitniki aşagam tagta bolansoň, agaçdan bolansoň bütin sany ýaman köp endamda ip dargadyp barýar. Gijene beterleýär, ýatyranok şu daňatyň. Endam gaşy geçýär. It ýaman köp şu. E, gelen adam şeýdip ony mäşin bir aýda saklaýar. Gelen adam şu bitinden urmy, şeýle bir bitýän bir bolar ýaly. Öldürjek diýse şoň öz ellerine-de. Hemme zat öz ysal edilýär. Özü şoň däri-derman şoň şol sepse hiç zadam bolmaýar şol. Ölüp gitýär, arassaçylyk bolýar. Edesi gelenok. Indi owganly türkmenlerden bamyda araňyzda düýn biriniň biri barada gürrüň etdiler kemine şoň adyny Awwaly bolsa men tanaýaryn. O-da şol neme bilen giren ady familiýasy. Awgandan hem bir näçe adam bilen gepleşdirjek men. Hmm. Sözi ýaparlar. Bor, Türkde bor. gepleşdirjek bäş sany. Bor şu zatlaryň neme üstüni açmasak bu Türkmenistanyň içindäkiler buny edip bilmeýär ýa üstlerinde basgy barda gorky o ne sen Eýranda bolsaňam saňa şo taýlara ýetýärler-de özem daşary işler ministrliginden o Eýranyň daşary işler ministrligine hat ýazýarlar diýdim-de şu seni ýaňky gürlemez ýalak etmek üçin. Dogrudyr aga. Hawa, şo barada bir gürrüň berseň. Ine, şuň içinde Raşid Meredowyňam hem bilgisi, hem eli hökman bolaýmaly-da. Sen indi daşary ýurtda hawa, seni gürletmejek bolup, hat ýazyşýan daşary işler ministri bilen daşary işler, Eýranyň daşary işler ministri nämä geçýär-de kontaktda. Bulaň hemmejesi götde çat, bilinmeýän zatlar däl, bilýän zatlary. Daşary işler ministrleri, orunbasarlary daşaryk çykýarlar-da, şu neme OBSE-niň konferensiýasyna gelýärler, OON-yň nemelerine gelýärler, ýygnaklaryna. Şonda sorag berýärler-de. Başga ýana äkidýärler-de. Başga, bulaň diýýär özleri terrorist diýip ine bize görkezýärler-de. Dogry, dogry. Ýok, şu baş gepleşik başlady, men näçe günden soň ekran çykandan soň men özüm bilýän, 100% çagyrjaklar men bilýän. Çagyrýarlar. Diýen bular aňyrdan dokument düzüp ýer arza bäri giberýärler, ony bärde çagyrýarlar. Bu şeýle men bir kere çagyryldy. Bu zatly bular. Deme şo çagyranlaryna ýaňky şu hatlaň kim ýazýar, kim gol çekýär, şo zatlaryny çenli suratyny algynyň, onuň göberginiň bize bular hemmejesi subutnamadyr. Şu adamlaň kimler kimler şu işiň gyrasyndadygyny biz bu taryhy süýt bolýar diýmede şu özem gowudan nepede geçirmekçi. Şu işlere gatnaşan adamlar hem pidalaň hemmejesini şo taýyp üýşürip, ýüzleşdirip bir türkmeniň taryhynda bolmadyk bir süýt geçmeli. Kazyýet nemesi. Sebäbi şo zatlary etmän türkmeniň mertebesini galdyrybam bolmaz. Biziň nemämiz mertebämizi galdyrmaly. Biz depelenen arymyzy, namysymyzy tämizlemeli. Bu her bir türkmeniň üstüne düşýän bir parz bolmaly. Ondan şuny etmek üçin hem pida görenler sesini çykarmasa, edenler hem ýa keýp edip gezse, bu zatlar möwjäp gitmeli. Bagyşla. Şu derejä ýetmeginiň hem sebäbi şol, menä gorky neme bilen. Ondan düýn biz başga pidalaram bar-da, olar bilen hem gürleşýäs. Düýn bir zat gürrüň berdi bir ýigit. Nä şu ministrler bar diýýär-de. O işleşip ýören nä nemede. Onnoňam MWD-nyň ýedinji otdeli diýdimi, altynjy otdelimi diýdimi, şo bir otdelleri bar diýýär-de. Oňa şulary diýýär, ýeke-ýekeden şo taýy çagyrýarlar diýýär. Onnoň işden soňrak ýa-da nemeräk wagty şo taýda şulary It ýenjen ýalak ýenjip bir zada boýun edýärler. Nämä boýun edýänlerini bilemzok-da. O öldürmäň men hiç zat etjek däl, näme etjek däl diýip boýun edip şeýdip ýene-de goýberýärler. Ertesi işine çykyp o ýa bloknotjygyny alyp ýygnaga gatnaşyp ýören bolýarlar-da. O ine kebine sen şo bloknotly ýygnaga gatnaşyp ýören suratlaryny gören ýeriň bar bolsa bir ekrana çykaryp berseň. Şu bu şulaň bolşuny ýaňky ministr diýýänleň bular ýa bu gorkudan edýän bolmaly. Ýa bir sebäbi bolmaly la. Adam beýdip ol ýaňky mertebesini ýere düşürmez-ä. Özüň göz öňüňe gereken maňa milliard berende-de şonda ýalak samsygyň öňünde şeýdip durmajagymy Ýa senem etmersiň. Ýa o aňyrsynda bir sebäp bolmaly. Ýa çagalaryny rehin alýarlar. Ýa-da garyndaşlaryny şolar ýalak bir zat edýärler. Bular şu mafiýaň edişinden hem beter zatlar edýärler-de. Eý, indi aňyrda şu ýatamyzda oglanlar zat gelýär, gürrüňdeş bolýar. Swidaniýa girip çykýar. Näme soralýar, näme hojalyk zat ganymatmy diýen. Eý, hojalykda bolýar diýip goýýar. Näme diýip sorag etýär adam gyzyklanýaň-da şunda. Şuň niýe ýaşuly prezident geljek diýip diýe ýukajyk eşik beren diýe aradaňda sagat bäşde diýe köçä çykyp durýar ellerine baýdak alyp diýe. Oň haçan geljegem belli däl diýip. Ýedi-sekiz ýaşyndaky çaga diýip. Şo du diýe-de gyşda sowuk aşagynda diýip. Bu dyzar ýaly däl diýe sowuga diýip. Onuň şonda sagat on birde gelýär, on ikide gelýär, gelýär diýip. 5 minut diýip çykyp gitýär diýip, ýerinden çagyryp kesel diýýär. Bolnisada Kemine bulaň woýenny eşiklileri bar, generallar, zatlar, şolaň ýaňky MWD-nyň işgärleri, KGB-nyň işgärleri aglap ekranda çykyp, şeýdip ýören adamlar ýöne ertesem siziň dyrnagyňyza çüý kakýarlar-da. Ýa protiwogaz geýdirip ýören adamlar da şolar. Şony diýýän. Prezident geljek diýýär diýip çagajyklar diýýän tomsuň yssyň aşagynda, gyşyň sowuň aşagynda şeýdip olary kesel tutýar-da çagajyklary. Irden bir saat dört, bäşlerde, altylarda alyp gelýärler diýýär. Akja ýukajyk eşik geýdirip görýän telewizorda eline baýdaklar şu köçä çykyp näçe ýüz sany çagajyk okap biler äkidip gyşyň günü sowukda jyda olar uly adam jyda bilenaklar. Şonda şeýle kesellep ýa-da çagasy. Bulaň nemesi hemmejesi görkezme ýa perde-de. Şu altyn asyr o türkmeniň ýaşap ýören döwrem altyn asyr ine ruhnama bilen ruhlanan altyn asyrda ýaşap ýören milleti görkezýärler-de ekranda. Dogry, dogry. Ýogsa şol öz nimesi bilen giden atdy şol zorlap alyp geldi. Okup mekdepden alyp geldi şol. Ýa olaram bagtlyja çagajyklar eli baýdakly nä şul öz serdarlaryny garşylaýar diýip görkezýärler-de. Ha görýäs-de telewizorda günde günaşa seretýäs-de bärde bolup geçen gülkünçdir şular. Eme ýaňky Oraz bilen bir habarlaşaýly ol soňrak bir ýere gitjekdir o-da bara. Bolýa, bolýa. Häzir Kemine baglar, Kemine sesiň gelenok seň. Gardaşym hem beren. Gökleň känmi nemede Eýranda? Gökleň bar. Alo. Alo. Oraza. Alo salam. Gowy gowy. Gowumy? Alo. Alo alo. Gowy şu gowy ha ýaňy bir oglan şollaklaň ýany. Ha. Oraza. Alo. Ha, ses gowy gelýär-dä. Gowy. Sesim gowy gelýärmi Oraz aga? Maňa gelip dur eger size barýan Ha, bolsa. bolýar, bolýar. Gelip dur maňa da. Hawa gelip dur, seňkä gelip dur maňa. Ha. Oraz aga, ine Gurban aga bilen oba gürleşip Hawa. durus. Biz häzir e, birki zat gürrüň berdi-de. Hawa. E, ine Hawa. seniň hem oba başyňdan geçen e, Türkmenistanda türme nemesi bar ekeni. Soň ine aýagyň, Hawa gaty dogry. oba aýagyňy kesipdirler. Ine şo zatlar bir Bolup bildiginden başyndan bir gürrüň berseň, wagtyň bar bolsa. Başyndan geçen. Hä. Hä, boluşyndan, hä. Başyndan gürrüň bermeli bolýar, ha? Ýok, başyndan bolmasa-da, şony oba gysgarak edip bolsaň, wagtyňa görä, öz wagtyňa görä. Aý, meniň-ä wagtym kyn, ýöne ýaňy häzirem bir birnäçe geple bar-da, bir çaga-çoluklarň içinde bir geplemesiz geple bar, olar gynançlyjak zatlar, bilýäňmi? Şonuň üçin men sizden birazjyk wagt wagt aldym, düşünýäňmi? Ha, düşündim, düşündim. Hawa. Hawa, Oraz aga. Hawa. Şöyle bolsa men Arazdurdy Dadarýa Dadarýa Arazdurdy meniň adym hem familiýam. Aha. Men 2001-nji ýylyň 27-nji iýunynda bir malymyz biz granis oturymyz Türkmenistan ýurt bilen ikimiz serhet oturmuşy biz. Biziň aramyz kän bir daş ýerem däl, aý 5 kilometr. Biz köp wagt malymyz geçýär, gelýär. Gara bir malymyz geçipdir, şonuň üçin bir sebäp boldy, men aňry geçdim şolaryň topragyna. Soň bir sany nemeleň olaň adamlary serhet goraýandyr. Bula görüpdi, meni kowalatdy, onsoň meni atdylar bula. Şu atmaklary sebäpli onsoň atyp meni alyp gitdiler. Aýagym, bir aýagym, sag aýagymyň iki ýerinden ok degdi. Ýogyn ýerinden ok degip, ony kesdiler äkidip. Onsoň hawa kesdiler, ine maňa ok degmegi hem hala men ony özüm, olar Türkmenistana o zady men bir pis iş etdi hasap etmeýän. Men bir garyş olaň topragyna geçdim, men günäkär hasap etýän. Ýöne Maňa agyr düşen ýeri şol wagtyň içinde, şo döwraň içinde maňa iň agyr düşen zady Magtymguly diýdi, dagdan agyr, deňizden uly zat adama töhmet diýen bir zat bar. Myjafat diýýär türkmençe. Myjafat ýa töhmet. Şony olar maňa ine bul adam Narkotik getiripdir, aý näbileýin ok atypdyr, şo ýerden iki sany aw ýaragynyň okuny tapdyk biz. Bula başga ýurtlarda bolsa men iki gezek atyp. 5 gezek atyp göräýmeli. Zat edip maňa şeýle bir bizde papuş diýýär, şolar ýanak bir muzafat töhmet maňa etdiler. Şol sebäp bilen Ha? Töhmet etdiler, hawa, töhmet atdylar. Hawa, töhmet etdiler. Şol zat üçin maňa 25 ýyl Türkmenistan aýagymy kesellerinden soňra, aý meselem bize ok atypdyr. Iki taraplap köp adam öldürmek üçin. Men eger ok atmana giden bolsam mende ýarag bolmaly. Ýa mysal getirip aýdaýly, iki taraplap bolsa aňyrdanam meň adamym bolmaly. Ot açypdyr adam öldürmek üçin. Ýene ýene aý muň ýanynda narkotik tapdyk. Näme näme bular özlerini aklajak bolup maňa ýeriň ýüzünde bir bir adam jenaýat etýän bolsa maňa şol töhmeti bula ýapdylar. Şol bilenem sud etdiler 25 ýyl şo wagtam Türkmenistanyň öňki prezidentiniň 10 ýyllygy boldy bara böldüler muny. Şonuň bilen men 12 ýyl 8 aý tas 13 ýyl men şo ýurtda gyn ýagdaýda tussaglyk çekdim. Şol tussaglygyň içinde 3 ýyl maňa ýapyk diýen neme berdiler, ola ýa-da kriter diýerler. O adam Krasnowodskadady. Şol 3 ýylyň içinde ýa Umuman, şonça ýylyň içinde biz näçe-ha horluklar gördük. Haýsy birini aýtsam, bir-birinden az, haýsy birini aýtsam, bir-birinden kem. Mysal getirip aýdaýly, şo taýda biz bäş nefer, on nefer, bir otagda on bäş, 20, on, on bäş adam bolup bolýardyk, oturýardyk. Şonda indi türkmenler bir zat etýär-de, bir ýiti öldürjek bolsa doýrup şony öldürýärler. Emma bular aç öldürýär adam. Meselem, nahar diýip günde iki-üç wagtyna berýärler oňa, öýlere balanda diýýär hala. Oň içinde bir bugdaýmy, nämemi, şony on adam, 12 adam, 15 adam bolup oturdyk. Tas köpräk. Kem alapa ýerde ýatylýar, tagt ýok. Hemme o aýak ýola gidilýän içinde. Şonda her bir adamyň bir gaby bar, ýa iki gaby bar. Şony bir adam şony nahardan doldursa, şol adam iýmeli, doýmaly şondan, dogry dälmi? Şony 15 adamyň gabyny dolduryp, şony süzende içinden bir gap doly, şoň içinden iýer ýanak zat çykmaýar. Bar şo hemmesini üýşürip şonuň suwuny aýranda içinde bir adam doýar ýanak çyksyn edeýli. A bir gap dolsun. Bir gap dolsa hem 15 adam nädip şony iýip, nädip oňmaly. Bir çöregem bir az-owlak berýärler. Garaz, ölmän Hudaýa şükür geldik. Ine şol ýaly sahtylaryň ýa bir bir wagtlar bolýar bir OMON diýip bir beläleri bar, gelip adamlary bigünä uruberýärler. Ezýet ediberýärler. Ýa gelip pylan barlaýarlar. Bir zat aljak bolsaň o taýda olaň biz mamur diýip olaň döwlet işgärlerine, ada gezýärlerine pul bermeli. Bir zat getirtjek bolsaň, äkitjek bolsaň Gara ýylyňdan barsala bir bir gezek barsala bir gezek baryp görübilenokla. Görsele gara pul bermeli, ýene bir zat etmeli. Kynçylykdan kän kynçylyklar olaryň ýurdunda. Haýsy birini aýtsak, bärden gaýtjak, kem gaýtjak. Ýene hem näme sorasaňyz men size hyzmatymda. Bu aýak ok degip soň näme näme üçin kesdiler ony? Kesmeli boldularmy? Aýak aýak ok degenden soňra muny äkidip bolnisada bir kun ýaly muny baglap asyp goýdular. Onsoň aýak indi näme diýen indi biziň ýurtlarymyzda bolsa bejermez. Aýak döwülipdir. Aýagyň uly ýerinden ine şu wagtlam görüp bilseňiz mümkin. Meniň aýagymyň bir garşam ýok, ýokardan kesilen ýeri. Ha göreli gör görkezseň Orazam gowy bolar. Sebäbi buna Ine meniň şul wagtda kamil dik duruşum. Aha. Hmm. Şol aýagy bir kun ýaly gara baglap goýdular, iki üç gün ýaly, ondan soň seniň aýagyňy kesmesek biz bolmaýar diýdiler. Ala menä bilemok. Biri ýa ýokardan ýogyn ýerden ok degipdir, şol gaçyp barandan soň aýak garanyna degipdir-de, ok ýörip döwüpdir. Ol kämil özüme hem belli. Ol ýöne döwüleni bilen hala bilmeýän-de, olaň dükderiniň neme berişi-dä indi. Olaň pikir berişi, olaň düşünişi. Onsoň menem kesmäýliň diýdim, näme diýip kesmeli. Ondan pesräkden dyzdan aşakdan biri degipdir, ol weli ýöne kän döwüp-sögüp nemesi ýok ýaly boldy. Ony Onsoň şol sebäpli meň aýagymy bula kesmeli boldular. Meň elimden hem dilimden dil hat aldylar. Seň aýagyňy kesmesek bolmaýar. Kesmeseň ölýäň diýdiler. Menem bilemok-da ony men kesdirmeýän diýip dursam, men öljek bolsam. Şoň üçin şony gara äkidip aýagy kesdiler. O taýda hem bir eý on bäş, 20 gün ýaly saklap, onsoňam meni ýene türmä berdiler. Soň indi şo türmede nähildi ine aýaksyz bir adam türmede nähili bolýardy kynçylyklara? Kynçylyk şol men şondan ola balnisa diýip biz bimarstan diýýär. Şol balnisadan äkidenlerinden soňra suda gatnatdylar. Şo taýda bir ýyla çenli hetde men hasaýam bermedim. Bir taýak bir adam söýensin. Bu wagt daşary çyksa hem ala ýanymyzdaky oglanlar sag bolsun muny beýläk-beýläk gitmeli bolsa şolar göterip äkidip getirer. Kyn ýagdaýdy. Sahtylyk çekildi, gaty biz üçin kyn boldy. Hawa. Soň näçe wagtda Soň beýdip-beýdip o taýdan? Hä? Näçe wagtda çykardy? Men şo taýda umuman aý 20 gün gowrak bolandyr, hatda şol aýagymyň ýarasam gowy bolmandy. Men şu aňryk Krasnowadyň wagtlaýynça olar suzaw diýýär, şoň äkidenlerinde meniň aýagym häli ýarasam gowy bolmandy. Mhm. Ýarasy gowy bolmandy bir gezek şo taýda bir öz bir içiniň dükterleri bar, şolara aý bir şuny barlalyň, bir daňaýlyň, beýle şeýle diýle çykarsalar, pul beriň diýdiler şoň üçin. Hatda şo bir daňmak üçin bir dükderi barmyş. Aý, bizde olar ýaly zat ýok, şony daňylsa näme bilen daňylmaly bir ak parça, bir derman, ýa şoňa bir bir çalar ýaly zat. Şony hem namartly etmedi şo tarap. Ýöne Hudaýyň özi garaz kömek etdi, men ölmedim şol garaz ölmeseň adam gowy bolýarmy şol hiç zat dermansyz ýene bolsa hem gowy boldy şo. Näçe wagtda çykardylar? Bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl? Nirden? Şo Türkmenistandan goýberdiler türmeden. Türmeden şu öz ýurdumyzamy? Hawa. 12 ýyl 8 aý diýende men öz ýurdumyza geldim. 12 ýyl 8 aý. 12 ýyl 8 aý diýende öz ýurdumyza geçdim. Ýöne ol 3 ýyl şo ýapyk türme berdiler. Seni krite berdiler. Mhm. Ondan soň birnäçe wagt galan birnäçe ýyllaryny Baýramada geçirdim. Gara olaň bir neme diýip bir bolnisasy bar, onda geçirdim Türkmenistan türmeleriniň bir. Soň meni saklaýyş ýeri. Hawa soň şu aýagyňy kesmeli diýen doktoryň adyny bilýäňmi? Eý ýok men olaň adyny bilmeýän. Şol o wagtlar olaň kän wagtam bolmady maňa atlaram şo wagt ýadymda men bilsemem bilýändirin ol köp wagt geçdi men ol Nebitdagyň bolnisasyna sakladylar. Ha Nebitdagda. Nebitdagyň şäheriň içinde gyrasynda bir üç otag üç tabaga bolnisa bardy ol bolnisada Ötýän bir hili ýazylyşy G harp ors G harpynda ýazylyp salnan keselhana. Hmm. Düşündim. Sapar aga siziň soragyňyz barmy? Ýene şu oturan wagt Tüýt eden adamlaň atlary at ýöne bu sapar ýadyna düşmedede ýatlasyn biz soň jaň ederis. Ha. Ine Oraz aga, ine Sapar aga-da diňläp durda. Şuny ýaly bir soragy bar şol atlar diýýär-dä. Atlar bolsa familiýasy şo ýadyna düşenliginden şo türmehananyň içinde neme eden, zulum eden atlar esasanam. Ýa-da zulumyň astynda galan başga türmedäki ýatanlar. Ine, mysal üçin owo. Aý, olaň içinde Hawa. Hawa, aýt Gurban aga, Oraz aga. O taýda köp zulum edilenine Gurban Atabaýew bar. Oglanlaryň hemmesi o taýda zulum astynda galan. Menden soňran Ol oglanlary Çärjewe äkidipdirler. O taýda birnäçe oglanlary urup-ýenjip ýene Kritse diýen ýere äkidipdirler. Zulum astynda galan hemmesem diýsek boljak, içinde belli-belliräkleri hem ýörite zulum etdiler. Bulaň haýsy birini diýsek gowuka? Elbetde, zulum edilmedigimiz ýok. Onsoň ýene bir zat men belläp geçesim gelýär, şol indi bolnisaň içinde bu taýda bolanymyzy men atlaryny diýeýin diýsem, Men ýadyma düşmeýär. Onsoň şu taýda näme, haýsy biriniň adyny aýdaýyn diýsem, men-ä kän bir şolaň atlaram köp wagt geçdi ýadymdan çykdy. Atlaryny aýdaýyn diýsem. Ýadyňa düşenden, Oraz agam ýadyňa düşenden aýtsaň, bular gaty möhüm. Ýadyma düşenden o taýda o taýda köpräk şo taýda şo türmäň içinde bize zulum edip duran eşikli ýagny döwlet eşiginden kän bir aňyrdan şo amon samon diýenler gelip ezýet bermese oň içindäkiler bir azapa bir gelip barlag edip gerek zatlaryny alyp gitýärdiler. Bir şu taýda bir gara ýaşamaly ony muny bir bolmaýan zatlar diýip öýi döküp zat edip ezýet berýärdiler. Ýa meselem indi galan ýyllarda men Baýramaly türmesinde geçirdim şol Baýramalyda olamyzda Mekan diýip biri bardy, Aş, Aşyr diýip biri bardy. Ine şolar ýaly köpräk belli-belliräk adamlar şol döwlet işgärleri ýa milise ýa mamur ýa derejedar, ýa derejeli. Şolardan ýörite-ýörite azapa şoň içindäki adamlara ezýet berýärler. Oraz agam, o gaty gynandyryjy. Çalaja bir oba malyň geçdi diýip, o aýaksyz galyp hem 12, 13 ýylyňy ýitirmek o taýda. Men şol şu aýdan sözüňiz üçin men gelip Eýrana gelemde, Eýrandan şeýle bir döwlet işgärleri Eýranyň sudundan, kazyýetinden birnäçe ýerden soradym. Men indi diýdim, weli men şeýle boldum. Men kimden hakymy soramaly? Haýsy gapa baraýyn? Nirä barsam, meniň indi men hakyma ýetip bilerin, şula meni şeýleräk etdi. Kime dadymy ýetirmeli? Men gelip şol zatlaram aýtdym. Gelen günümdenem aýtdym. Hala öz her welaýatyňda bardyr zat diýdiler. Menem hiç wagt bir elime bir netije gelmedi. Men kime şikaýat edeýin? Kime dadymy ýetireýin men şeýle boldy, bigünä şeýle boldum, nähili işler, nähili ýaşaýşymdan gaýra düşdüm diýip, men kän zatlary şolara aýtdym. Meni häzir hiç wagt netije men görüp bilmedim. Ýok, muny hökman öwezi dolunmaly bu zat. Munuň ýaly galyp bilmeýär. Bir adam ömrüni köýdürmek bu. Hawa, dogry aýtýaňyz şol Indi adam ömrüni Oraz köýdürmez aga, indi biz muny ine hemme Türkmenistanyň içindäkiler-ä gorkýa bu zatlary aýdyp bilenok. Görüp çykdyň-da sen Türkmenistanyň içine. Soňam Türkmenistanyň içinde diri çykaranoklar aňsat-aňsat. Indi Hawa, şony ola. Eýranda bar, Owganystanda bar, soň ýene birki sany ýerlerde bar eken şolaryň hemmejesini jemläp biz ine şo hakyňy talap eder ýaly ýagdaýa getirjek bolýas biz şu zady. Sag bol, eliňiz agyrmasyn, Alla ýalkasyn. Şol diýeniň ýaly olaň öz ýurdunyň içinde ola dogry bir zady belläp geçdiňiz. Menem ýadyma saldyňyz. Şolar öz içinde hiç wagt öz haklaryny sorap bilmeýärler. Sorap bilmeýärleriniň sebäbi hem olar agyzlary bir däl, gorkýarlar. Meselem, döwlete baryp hetda şoň içinde oturanlarynda baryp şolar bir çöreginem sorap bilmeýär. Sebäbi olar onuň çöregimizi ber diýseler-ä, olar ondan beter güne düşýär. Şonuň üçin, şonuň üçin-de şolar aňyrdan döwletden şolaryň iýjek-içjegi berilmeli. Bolýar, bar indi her zat bilen bir, bir sebäp bilen düşüpdir diýseň. Iýjek-içjegi ýene bir zat bolsa, her ýurtda, her döwletde, Eýrandyr, hemme ýurtda şol bir jenaýatyň ýeňilleşik taraby hem bar. Bir kagyz goýup çykmaly, gidip gelmeli diýen ýerleri Baryp gaýdyp gelmeli. Öýüne gidip gelmeli, bala çagasyny wagtynda görmeli, habarlaşyp durmaly, jaň etmeli. Her bir ýeňillikler, zat etmekler, bir ýeriň, jaýyň, bir zadyň dokumentini goýup çykmak oň öwezinde. Ýa bir ynamly adamlar baryp oň ýanynda durup, olary wagtlaýja çykarmak, ine, her her hili zat her ýurtlarda bar. Ine, şo zatlar o ýurtlarda ýok. Şo zatlary şol halk Şo adamlar şo Türkmenistan halky şo halklary sorap bilenok. Has olar şo haklaryny ine siz ýaňky hem aýtdym, ýaňam belläp geçmeýän, gowy zady bellediňiz. Şolar indi başga ýerden bir şolara depa baryp şolaryň haky soralmasa, Türkmenistanyň içinde şol biziň näçe bar ýyl wagtymyzda şol zatlar ýokdy. Aý indi şu wagtam häzirem pikir etýän şeýledir. Olar o näme diktatoriski režim diýdi. Şol zor astynda ýaşap, zor astynda bolup, zor astynda ýaşamaly olar. Oraza. Başga bir üýtgeşik bir neme barmy? Ine Ýa. Ýadyňa düşýär. Aý men gelenime eminde bir näme diýsem bir ýesekki on ýyl boldy diýen ýaly bir köp zatlar ýadyma çykandyr. Bolmasa meniň aýdyp otursak bolup geçen zatlar diýjek bolsam aý bir kitap ýazsagam az däldir diýip düşünýän özüm. Aýtjak bolanym weli birnäçe ýerde birnäçe gylykçylyklar size aýdyp otyryn men. Ýagny siz habarlaşaýyn diýende başga bir habar gele geçerin. Şol sebäpli hojalygyma birnäçe zatlary men aýdyp bilmeýän. Şu näçe ýyldan soň olaň wyždanyny narahat edemok. Heta näme diýen birnäçe çaga çoluklam baryp gördi. Bir bir başyny görübem geldiler. Ýöne beterden beteri bar kä zatlary häzir şaýat ýadyma gelmeýän zatlar bardyr kän. Oraz aga bu zatlary gaty detallary bilen oba gürrüň berip bilseň has gowy bolar. Şu atlar esasanam ine şu türmäniň içindäki o miliseleriň ýa-da şo taýdaky näme diýä gardian diýýärlermi? O gardianlaryň atlary bolsa Pagorny işgärleri, şol milise, milise ýa derejeliler, döwlet işgärleri, hökümet işgärleri şolaň adamlara eden zulumy, gara şolara gowulyk etmeýinlikleri gaty kän şo. Oraz agam biz näme edeli? Ine günde şu wagtlary biz ekranda ýazgy edýäs. Ýa senem boş bolsaň, aklyňa gelen zat bolsa, ony belläp goý. Ine şu wagt oba jaňlaşyp neme edeli, goşaly. Bolýar, hiç meň üçin kynçylygy ýok. Ha, bolýar onda. Kysmatyňyzy açan her wagt bilýän. Aha. Oraz agam bolýar onda şu neme edip duraly ine. Günde bolýar. Ýadyma düşende neme edäýeli oba. Aha. Bolýa, sag bol Gurban aga. Oraz Gurban aga diýen. Bolýa. Bolýa. Pahyr. Özüm çopan pahyr bolmaly mukan diýen. Hawa. Hawa, maly geçende, hawa, atyp alýarlar. Indi neme Gurban şu taýda bir zat bar, ne Türkmenistan türkmeniň watany. Siz Türkmenistanda erkin ýaşaýan adamlar ýa-da ne size ýaňky başga ýurtda o ýaňky azgynlyk nemesinde ýaşap ýörsüňiz-de. Başga bir döwletiň nemesinde. O niresinde türkmen rahat ýaşaýar? Eýrandamy ýa-da Türkmenistandamy? Sen deňeşdirip bilýäň-de. Bäri gowy, bäri kän oňat bäri. Ýaşaýşam gowy bärde. Bärde girdejem gowy zatda-da näme. Bärde zat iýip-içip zat ýok arzan. Arzan bolansoň-da bärde köp iýip-içip zat Türkmenistana, Gazagystana, Özbegistana, Täjigiş, Irandan gitýär. Köp iýip zatlar. Bär arzan bolansoň gitýär-de. Aňyrda bäriň bahasyny aňryň iki esse zat tapawut etýär. Paçti iki esse golaý tapawuty bar-da. Ýok, o zatlar okey, men Gurban aga, men ony göz öňünde tutamok. Ol arzan ýaşaýar, gowy ýaşaýar nemesi. Arkaýyn adalat, adalat nemesinde bir arkasynda kanun, düzgün. Düşdüm, düşdüm. Bärki ondan kän gowy. Adam bärde hukuky zady goralýar bärde. Ýeňillik zatlar geçýär. Gowy bärde. Oňat aňla garaňda. Şu görgülen şu oba oglan ýa şu Oraz diýen oba ona şu aý maljar zady bar şu serhetde zatda şu serhede golaýda o diýmesi öýler zatlar. İşte hakykatda günäsiz ýatar özüň eşdendir. Bir gram şuň günäsi ýok. Aýaganam berdi tapyp. Sada bir 5 wagt namazy bir ýuwaş bir arasy bir dogruçyl adam da. Men aňyrda bile boldum. Gije gündüz aglap geçerdi şu. Men günäsiz bir aý ýebet aýagymy ellem berdim zat. Ol hojalyk ýagdaýym pes bolansoň yzyndanam kän gelibilmeýärdiler-de. Onda-da bir gezek gelip gitdiler paýyp. Öýden meýdan şu obadan garyndaşlardan hossardan pul çöpläp zat doganym bir baryp gaýtdy bir iki gezek. Prostoý adam-da, oba adam-da. Bäş wagt namazly bir bir gezekler diňe ikimiz galdyk, şonda-da ikimiz şeýle bir agyrdy, ýüregimden ýykyldy bir. Şonda häzir aýtdy. 2004-nji ýylda şonda güýçli amisa boldy. Munda-da 101 bar, mende-de 101 bar, çerez 14. 101 diýip statýa da. Statýalara ona düşünýän. 101 diýmek statýa ubiystvo. 101 çiz 14 diýmek öldürmek kastı beren diýmek diýip şonda şu statýa gelýär. 101 çiz 14 diýip. Ýa Orazda da bar, mende de bar şu statýa. Men indi şu kommentlere atyşam. Bir görgülerde şu şu statýany aýagy kesen üçin özüni aklajak bolup muňa gapdalynda ýaraň bar zadyň bar. Ýene ýaragam ýok zadam bir sany ok okladylar ýanyna. Şeýdip muňa da 101 çiz 14 statýa boldular. Muny 2004-nji ýylda Krasnowodskda ýatypdylar. Meniň adym ýa Oraz bardy. Şu ýerde ýatyrkak şonda Gadyryň öw ýany günä geçişlik boldy. Günä geçişlik boldy. Ondan şondan bir gün öňünçe, iki gün öňünçe, iki gün öňünçe spisek tutdular, spesçasdan gelip zat edip, şeýle şeýle bir gün taýynlyk görüň, şeýle şeýle prezident siziň günäňiz geçdi, poýuz bilen siz Aşgabada, şondan aňry öz ýurduňyza geçýär diýip. Şu atlary okady, şonda ikimiziň ady ýok diýip, men bilen Oraz alyp galdylar şonda. Ýöne şonda oturdyk zat edip kelläni tutup, düýrün oglanlar irden saat sekiz, dokuzyň ýaryna bulary alyp gitdiler. Alyp gitdiler, bulary ugradylar şonda. Ugradylar, iki adam bolup galdyk biz Şu Oraz ikimiz bir kamerada. Onuň ikindin arada on üç sany Türkmenistan raýatyny biziň kameramyza ýapdylar. On bäş adam boldy. Onuň gije radiony diňledik, aý dokuzda obyçny Watany diňleýäs-de şonda Biziň daşary iş ministriň orunbasary Ýunisi diýip şol geldi Türkmenistana. Şonda Nyýazow bilen duşuk geçirdi. Bizem radiony diňläp otyrys. Onda şonda perewodçigem bar, bizem diňläp otyrys-da, özümize degişli gyzykly gürrüň bolansoň. Onda şonda daşary iş ministriň orunbasary Ýunisi Nyýazowdan bir sagbolsun aýtdy. Her ýyl diýdi, Gadyr gije diýdi, gowy gijäni belläpdirsiň, günä geçdigi diýdi. Oraza aýy diýip bir Keramatly aýynyň biri, hasam Gadyr gijäni şo gijä sallapdyryň diýdi. Onuň biziň-de Eýran raýatlary günäsini geçip bereniň üçin minnetdar diýdi. Eger mümkin bolsa diýdi, galan adam-da bolsa şolar berseň diýdi, senden minnetdar boljak diýdi. Şonda Nyýazow şo ýerde men diýdi, ikinji permanda gol çekýän diýdi, Eýran raýaty bulardan başga näçe adam bolsa bularyň-da günäsini geçýän gol çekdi şonda. Aý çapak çapdy zat etdi. Şonda gaty begendik bizem. Ertir ýöne saat sekiz boldy, gapyny açdy. Indi şu Orazdanam sorasaň şu gürrüňi size beribiler. Meň gürrüňim berşim ýaly. Ertir saat sekiz töwerekde gapy açdy, ikiňizem goşuňyzy ýygnaň, başlyk çagyrýar diýdi. Aý şundan bardyk başlygyň ýanyna Musa başlyk. Ady Gumdagly, familiýasy ýadymda ýok. Onuň Musa başlyk diýdi, Hä diýdi, sizem diýdi, çöregiň bitin ýeri bar ekeni diýdi. Düýn ola gitdi oglanlar. Öten agşam diýdi, ýygnak bolup zat edipdir diýdi. Prezident siziň-de günäňiz geçdi. Adyň, familiýaňyzy doly aýdyň. Olara goýdy gitdi, şu wagt olar Aşgabatda. Biz samolýot bilen şolary ýetirmeli, olar Žitnikowda ýatyr diýdi. Aý, onuň bolýar diýip, biziň ady, familiýamyzy doly berdik şonda. Ondan diýip, bar zatlaryňyzy ýygnaň diýdi. Obedden soň samolýotda sen gitmeli diýdi. Eýsem bolýar, aý şonda begenip, Orazam şekli. Ondan şonda kamera geldik. Oraza aýtdy şonda. Aý onuň şonda agzymyzam Oraza diýdi, onda baş gaýdyp barýarkak diýdi. Zadyňyz köp bolmasyn diýdi, size samolýotda gitjekmi, içgiňiz bolsa bolýar diýdi, ýoluňyzda agzyňyz Oraza bolsa diýdi. Ýeňiljek bir zat alyň diýdi, köp zat göterip bermän. Köp götereýin diýer zat ýok diýdi bizde. Aý onda şonda baryp Bir paketjige bir sany sabynymyz bardy, zubnyý pasta, çotgajygymyz bardy, biz palatinse. Aý, bize näme öýde hiç zadymyz bar, iýip-içgi zat. Şu gara çöregimiz bar biziň ikimiziň bir agza agzaçara. Iki paýka, iki paýka alypdyk, ertir aldyk, öýlän aldyk, agşam hä alyp ýetişmedik. Adama iki kusok çörejigimizi alyp, biraz duz aldyk. Duz däl, şu çörege duz ber iýýäs, başga damak ýok bizde. Olakan naharymyz şu duz bilen çörek. Näme bolsa ýüregiň tutýar-da şonuň. Ony Oraz ikimiz onuň bir bir paketjigi biraz kiloşka ýaly duz düzdük. Dört sany paýka çörejigimiz bir pakete salyp gözleşip otyrys bizem. Aýna şonda öýli obede golaý obedden hem geçipdir şonda bir sagat. Şonda gapy açyldy. Başlyk sizi çagyrýar diýdi. Aý begenip oglanlar bilen hoşlaşyp şonda ugradyk biz. 2004-nji ýyl ýaňky bolan sluji. Ondan şondan bardyk. Başlyk duşaýdy otyr stoluň arkasynda. Opryň başlyklary bar. Inim diýdi, oglanly bolýa, sag-aman baryň diýdi. Esasy men Atabaý saňa tabşyrýan. Baraňda hiç hili türme barada gürrüň etme. Sen adyň şuny ýaly şuny ýaly çykan bärde zat eden türmede öýüp saklaýar beýle özüňem türkmen geljekde bolsaň diýdi öz ýurduňyz diýdi gezelije geliň dynç almana geliň diýdi bäri türkmenli dogan gardaşlar geliň hiç ýemi ýok ýöne baryp türme sistemäni hökmedi ýamanlama haýyş sizden diýdi. Ondan şondan gök bilet diýdi. Meň elime bilet berdi Orazyň elinde bileti berdi şonda gök bilet. Aý aldyk ony elimizde dur. Aý biziň biziň ganat çykarak uçjak şeýdip. Ondan şonda Waronok geldi, iki sany milise geldi. Iki milise az bolýardy, ýene birini alyň ýanyna diýdi. Iki sany naroşnik aldylar. Ondan şonda naroşnik urdy zat etdi bize. Ondan şonda bir hat bardy, şu Musa başlyk şu miliselere berdi şony. Şu iki adam diýdi, ebeýese tabşyryn-da diýdi. Ondan şat diýdi, şu iki sany tussag tabşyryn diýdi, şol şeýden diýdi, şoň başlygyna hat alyp gaýt diýdi. Ondan şol bolan boldy, haty berdi. Bizem şunda ugra bolýa, sag-aman baryň, ýoluňyz ak bolsun diýip, ýöne türmäni ýamanlaň haýyş diýip, şeýtdika şonda jaň geldi Aşgabatdan. Aşgabatdan jaň geldi, häzir çykamyzak. Ýöne maşynam işläp daşarda gözleşip dur bize. Gapyň agzynda dur maşyn işläp. Maşynam maşyn beýläk ony warata garşy öwürdi. Şu maşyny gözläp otyr. Telefon trubkany galdyrdy. Ýaňy iki adam diýdi şular galmaly boldy diýdi ýaňky. Bizem ýanynda durus indi. Ugrajak bolup durus. Iki adam diýdi şeýle adboý şular galmaly boldy diýdi. Onam bular hemme zat taýlyk bir zat diýdi. Ses bize eşidilip otyr ýaňlanyp. Ýok galmaly boldy şolar diýdi. Bolanak olaňky diýdi. Telefony goýdy. Baş ýüzümizi gözläp durdy. Bar kameraga-da geliň. Näme boldy başlyk diýdi. Biz indi düşünip otyr eşitdik-de şeýdip gapdaljynda durus-da biz. Onuň Aşgabatdan jaň geldi. Bir kartuzdan kembeden şeýle şeýle siz bärde galmaly bolsa gitmek bolanak diýdi. Aý biz öten agşam biz telewizordan diňledik ýemeden radiodan. Näjere bolýar şuny? Aý ony onçasyny men bilemem. Men bir başlyk adam, ýumuş oglan. Iber diýse iberýäs, alyp gal diýse alyp galýas. Meň elimden hiç zat gelenok, depeden çözülýär zat diýdi. Aý kiňizem kamera girip, Ony Oraz diýdi. Başlyk biziň belgimiz bolýança daşarda gözleşsek bolarmy? Ýok, daşarda gözleşilme, kamera girmeli. Boldy diýdi, siz kamera girmeli. Aý şuny ahyrzaman boldy-da şonda bize. Ýaman agyr degdi şonda. Biletimizem elimizdedi. Biletimizem elimizde başga bir milise bardy. Elimden kakyp aldy Myrat aga diýip. Ber biletleri diýip bileti kakyp aldy. Bar girdi kamera şonda. Giresiň gelenok, aýagyň kamera çekenok. Aý şuna gulagyny sallap basyp, aý ahyrzaman boldy. Gaty agyr degdi bize. 2004-nji ýyl. Baranda kamera ýykyldy ýüregimiz. Hawa. 2004-nji ýyl. Hawa. Ol çykyp gaýdan, ondan soňam sen 2019-da çykyp gaýtdyň. 2018-de. 2018-de. Hawa, şondan soň nä, ýene näçe ýyl? 14 ýyl 14 ýyl ýatdyň-da şondan soň. Hawa-da, 14 ýyl. Şeýdip yzyna öwrülip-de, şeýle bir agyr degdi şu ýagdaý. Öňçe bir gün öňçe olaň gideni bize agyr degdi. Yzyndan hem bile bilet berip, begendirip, zat edip, ýok şu prezident bilen çykyş etdi şo bar. Biz özümiz gulagymyz bilen eşitdik radio 9-da Watanda. Ýöne şeýdip bizi alyp galar-da şu ahyrzaman bolady bize. Şeýle bir agyr degdi bar, biz newazmozno. Şondan Oraz kamera girişi ýüregine ýykyldy ýa. Aýagyna elini masaž berip gapyny kakyp, gapyny döwdem gapyny açýar zat durýar. Ahyry postowoý girdi näme mindi şeýle şeýle ýa ýandaky ýüregine ýykyldy. Bir däri-derman. Bir masaž beriň özi gawy bolar, bir suwjagaz berer diýip. Aý şu gapynam açar zat. Äbetden soň ikindin agşam ahyry bir doktor gelen boldy. Bir derman berip gitdi şonda. Ýene galypdyr. Ýaman agyr degdi şonda şu. Sebäbini de adynam aýdanoklar, näme üçin? Aý aýdyp bular soradyk biz başdan biz bilemizok ýa depeden ýa Aşgabat. Ýa biz özümiz bilýäs öz ýagdaýymyzy. Şonda ertip äkidende men Oraza diýdim, aý bilmedim diýdim. Biz ikimiz boşada. Senem ýene sen diýdim, seň diýelen maňa görä ýene ganymat diýdim. Menä hiç umydym ýok diýdim. Öz ýagdaýyňy özüň bilýäň desem, hiç haçan boşadasy gelenok. Şeýtdi şu ýyl galyp durdy. Ine bunuň arkasynda ýaňky Nyýazowyň o eliniň ýokdugy görkezýär-de. Ine türmäni neme? Başga bir el bar daşyndan. Prezidentiň özi gol çekdi. O ine şu şu zat sud edýär. Gurban, ine halk bolup bir zady düşünýäňiz, şo prezident bolsa Hudaýdyr öýdýäňiz-de. Ýöne Türkmenistanyň prezidentleri Nyýazowam nähili gaddar neme görünse-de gurjak. Onuň arkasynda görünmeýän adamlar bar. Hemme zadam şolar çözýär. Bular ýaňky agzyna berlen zady aýdyp bilýär, ondan kän sözem sözläp bilenoklar. Dogrudyr. Ony prezident diýip çokunyp ýörler welin, ýaňky o neme däldir. Ine men saňa bir ýaňky köneleriň gürrüňinden neme bereýin, düşüner ýaly. Pezewenk diýip bir zat bardyr, söz bardyr. Ine türklerde barda. Orslar sutinýor diýilýär. Ýaňky gyz tapyp berýän, loly gyz söwdasyny edip ýören adama. Ine şol adam köşke girende köşk köşk bolýandy ýa köşk kärhana öwrülýän, kärhana diýip, jelephana diýilýär-de. Ine türkmeniň ýagdaýy şonda. Bir ýaňky pezewenki köşküň içine salarsyň danym, köşküň köşk bolmaýar, o-da patyşa bolmaýar-da. Halkyň ýaňky ýurduň kärhana öwrülip bilýär-de. Onam öwürdiler hem ine. Ine bolan zat Türkmenistanda şol. Öňkem şol nala. Ony ýaňky adamlara ýaňky şo eli baýdakly gyzjagazlary çykaryp ine o şadyýan, o bagtly ýaşlyk, çagalyk diýip neme berýärler. O altyn asyr diýip, o dil bilen gulak kelläňe berýärler. Ýöne aňyrsy ne siziň oturan nemäňiz. Ýa. Altyn asyryň arka ýüzi siziň zyndanlaryňyz. Durmuşam şonda. Şonda pasol geldi indiki ýyl biz balnisa Oraz bilen bile gitdik. Oraz diýdim bir balnisa geleýin diýdim men. Aý bärde indi diýdim bize kyn diýdim. Aý bir udar degen ýaly boldy-da. Hiç oturasyň gelenok, kamyrasyň, ýüregiň howlugyp, aglasyň gelip, bir ahyrzaman-da. Şeýle bir agyr geçip bir günde-gün. Oraz diýdim men balnisa gideýin diýdim. Aý indi ýaşuly senem bir zat diýäýiň balnisa gitmäge pul gerek dälmi diýdim. Onuň şonda şu işgärleň biri Irana gatnaýar şu heleýi. Muny meň hatymy zadymy äkidip getirýärdi, iýip-içgi, däri-dermanymy getirip berýärdi gizlin-de. Onuň şonda Sapar-da oňda ady. Onda men diýip Sapara diýdim haýyş ederdi, her küçüginden bir hepdede bir gezek meň ýanyma aýlanýar, işiň barmy, hat iberjekmi öýüňe diýip. Meň doganym bilen işleş, meň doganym söwdagär-de, menden kiçi. Şonuň bilen işleýärdim. Bir gezekde geldi maňa haýyş etdi, şeýle-şeýle bir hatjagaz ýaz, meň aýalym baranda şoňa kömek etsin. Ýaglyk zat satýar, gyňaç çargat zat. Arzarak bir kömek et, men saňa kömek edeýin diýip. Men şol hat ýazardym, şeýle-şeýle, şoň aýalyna bärde işleýär şoň adamsy. Şoňa kömek et zat et, bereňde arzarak berewer diýip. Ondan şonda şonda öýe bir 1000 dollar pul ýazdym men. Şol wagt arzarakdy. Ýöne gitmekde balnisa 500 dollar, 300 dollar, 300 dollar hawa. 2004-de, 3-de, 5-de arzanrak balnisga gitmekde. Ondan şonda 1000 dollar ýazdym. Eý, ony men 20 günde geldi pul. 200 dollar abi aýakgaby diýip alyp galýarlar. 1000 dollar 200 dollar prosent da buna. Kredi. 800 dollar berdi. 800 dollar berende-de mende durubersin diýe, iýip-içgi zat getirip bereýin diýe. Gara şonda iýip-içgi getirsin, näme getirse iki essesine-de. Şu 1000 dollarlyk pul öýden gelýär, bize 300 dollar berende şony ullanyp bilýär. Onam bokurdagyňdan hökmet geçirse. Öz getiren zadyny-da bular şumon diýip kamera girip alyp gitýärler-de. Käwagtda şu 1000 dollar şu pul gelýär, şu 1000 dollar 200 dollaryna miliseler diýýär. Näme zat getirse iki essesine. Ony 200 dollarda haryt etýäň, kamera salýaň, şo gün iýýäň, bir görýäň daňdan ikindin ara gelýär, hemme iýip-içgini alyp gitýär. Zady bilmän galan ýerimiz kän boldy-da şeýle. Bokurdagyňdan geçiren atly. Ýer gelýär, alýar. Aý, alýar şunda toklyň etini getirýär, gawurdak edip zat edip, az-az ekini alyp iýjek-de gara adam saglygyny ýitirjekdi. Bir nabatjyk, tüýjük getirýär, mesgejik, çörek getirýär. Gara adam iýjek. Aý, iýseň käwagtda şol iýibem ýetişip bilmeýär-de. Bir gezekde şu Owadandepede iş pulumyz aldyramaý diýip 500 dollar produkt aldyk şonda. Ýanynda şu Muhammedem bardy ýanynda. Şimdi ikindinary şu milisiýalere getirip kamera saldyk. Aý ertir nesip bolsa gawy edip palaw iýeris diýip. Storowydan et zadam alaýdy. Produkty kän aldyk. Islenän deşip hawa çalyşýan ýer bar, şu islenän deşip oglanla berip, şuny ýer ýasadyk şony. Hemme zat bakdaşlara gidip zatlar produktlar şoň içine salyp salyp örüp gaýtdyk ýokarada. Kerpiç ören ýaly. Daň ogly şony kerpiç bilen ýapyp üstüne hek çaldyk şony. Göreňde bildirene. Aý şo ertir Amorly geldi-le. Ara daňda. Geldi birin eline holakan çekiç we agaç agaçdan. Isleýänä urýar-da agaça. Öýdä, beýdä urýar. Nirde onda naçgy bolsa şo ýarylýar, jaýryk atýar-da. Şon bilen ýerini tapýarlar. Bile bilýärler, isleýäniň içinde zady ýygşyrýar. Aý dört-bäş ýerini urdy ýaňy jaýryk ýa emitdi, çyzyk atdy-da ýa. Hopba diýdi, Atabaýyň bärde naçkasy bar diýdi ýaňy. Begenýär ol meň zadym şonda. Aşylar gör giden produktlar. Şu bäş zor produktlaryma ýeke zat dadyp ýetişibilmedik-de. Hemmesi gaplar alyp gitdiler. Damak galypdyr. Itiň güni bilen öýden pul getirýän, it iýmänem aýyberen ahyryn. Hemmesi alyp gitdiler. Hiç zat dadybam bilmedik. Oglanlar diýýär şu gije, aý şu gije bir patýar palaw bişirip iýmedik, datmalyk diýýär. Nesip etmese bolan ahyryn. Dadybilmän şunda içimi tutup galdyk şunda. Bir sany oglanlar tä üç-dört aý bolupdy geleni, hä palaw iýip görmäpdi. Bu görgüli elini ýuwup aglady ýa. Aşyk ýaman-da, öwrenişen-de aşlyk horuna. Şuny ýaly bir ýemer ýagdaýlar bolýar içinde. Erteki ýalakdyr şu wagt näme yzyňda galansoň. Ol ýöne kitap Ýa näme başyňdan geçeni Gurban bu zatlar taryhda galmalydyr. Türkmeniň ýöne bir nemesi bar bu millet ne okamany ne ýazmany gowy görýän halkda bu onuň şu betbagtçylygyň düýbünde-de şo ýatyrda. Halka ýetirme nemelerem ýok. Olar ýaly däbimiz, medeniýetimiziň içine-de girmändir-de. Şu zatlar gündeme çykarmasaň mesele çözülýän däldir. Dogry. Öz ýanlaryndan bilip, öz ýanlaryndan özi özüne gürrüň berip şeýdip geçip gidiberýär-de ýa-da bir töweregindäkä berýär, şo taýda-da galýar-da. Dogry. Ýöne ýarymda Krasnowska otyrkak Bütün agşam şon bilenem gepleşdim şeýle şeýle bir geldi diýdim. Şuny ýaly bir gürrüň bar diýdim. Bir gün işim bar diýip özi ýeme kümmediň içinde däl eken. Başga şähere iş bilen gitdim. Söwda etdim. Şuny tutup alyp geleli men daşynda tanaýan biziň şäherimizde diýýär. Gaty semiz oglan. Ondan şondan üç aýdan geçdim o tutulanda başga kamerada bir ýer alyp tutulyp geldi diýip eşitdim ýöne göremek kimdigini bilemem. Munuň bir gije maňa hat geldi şonda. Eşitipdir-de şeýle-şeýle bar diýip meni. Hat geldi, açyp okydym şonda. Şu ýaňky oglan ertir 20 dollar berip öz kameramy aldym şuna. Gara öz ýeme oglanlaň bolanda miliseler şu pul bermeseň hiç hili hereket etdirenak. Men şeýle bir obadaşym gelipdir öz kameramy alsa 50 dollar diýip. Aý gaýrat et şuny ýarawsyz zat diýip. Aýşe zordan 20 dollara öz kameramy geçirdi. Aslynda şu oglanyň her bir adam haýyş etse şeýle men şu kamerada boljak okaý geçirmeli kanun boýunça şu. Bu ýeri geçirene. Indi hökman pul alýardy. Indi şu Muhammet dady bir gün gabat gelip sorasaň aýdardy. Käwagt biz ýygnaşýar hemmämiz türkmen oglan, hemmämiz bir şäherden, indi gowy ýygnaşdyk. Her kim öz şäheri, öz milleti bilen gowy oňuşýardy. Birdemde gelýär ýarýar şu ýeri, oprle gelip. Her gaýsy bir kamera zyňýar. Öňçä bir 20 dollar, 20 dollar, 30 dollar berip ýygnap üýşýäň. 3-400 dollar, 500 dollar çykdajy. Aý bir aý arasynda ýaşaýaň, aý şundan gelýär, oprle bilýär-de olar. Olar hemme zady düşünýär. Gelýär şundan näçe adam, 12 adam. Hatara goýýar, her gaýsy bir kamera zyňyp goýberýär. Hemme azabyň hiç-de. Onuň gaýtadan ýene üstüne işlemeli, pul getirip, zat edip, ýene üýşjek bolup alada edip, iki aýa çekýär-de. Bular kommersant-da. Ýene gaýtadan ony ýene baş üsti işläp başlaýar. 20 dollar, 30 dollar, 10 dollar haýyş edip, oňa berip, muny berip, ýene toplanyp işleýär iki aýdan. Ýene bir iki aý sen ýaşa diýip, ýene gelip ýarýar, bomba düşen ýaly etdi. Ýene her gaýdym bir kamera. Bäş ýyllap oturmaly-da şeýdip. Aý, bir Hudaý saklasyn özüni. Haýsy bir zat aýtjak şuny. Ol diýmek türmä düşýän adamlar o näme jenaýat bilen düşýärler? Indi ýaňky Orazyňka düşünikli o çopan ol beýlekiler näme bir bir sebäp bardyr-a. Indi sebäp bärde bizde derýa-da bar-da, Kaspi bar bärde bizde. Esengulyny bilýän, çek. Esenguly. Bilýän, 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 belet Esengula. Şoň aňyrsy Iran şoň. Bir sagatda barýarlar oglanlar şo neme Esengula. Onuň bular balykçy-da, şeýle balyk tutup ýerkä şu gyzygyp zat etýär, ýa azaşyp ümür bolýar, gitýär, şonda tutýar, alyp gaýtýar. Günäsi zatdan azyn gaty kän öýünde. Aslynda şony saklap bir bir hepde gowak saklap öň göberilýärmişdi, indi göberenok şony. Bu ýerde has berkitdi şony. Balykçy ýa awçy ýa maldarçylyk ýakada ýemek ýeme gezip ýa maly geçýär, o-da geçýär tutup alyp gaýtýar. Ýöne içinde beýleki işlerem bar, narkotigem bar içinde tutup kän, her tüýsli bar. Köplenç ýakadan tutulýan adamlar köplenç şu çopan, awçy, balykçy şolar. Olar ýakada beýem etýän şony ýaly bar, narkotiklere tutulan olardan ýok däl, bar. Içiniň ýaşaýşy gaty kyn. Aýlançak bir giň, kyn zat. Şu durmuşy beren problema-da. Men diýýär, arasy gürrüň berýär, gelene diýýär, kemçiligiňiz kemmam diýýär. Şo durşuna kemçilik diýýär. Näçe günläp düşünip bilmedim şu sözlerine. Näme diýdi bolýarka şuny diýip. Günde gelende gapyny açanda, oglanlar kemçiligiňiz kemmam diýip. Men bir kany oglandan soradym, köpem menden kiçisi. Men diýip düşünemäk diýip şunuň zadyny. Soňra muny kelläni aýladym şonda bir ýaşulam geldi bir maslahat näme diýdi bolýar şuny. Men düşünemäk men şuny ýaşyna kemçiligiň kemmam soň düşündim men. Nämäň näme. Gurban, ine, şu wagt serhet açdylar diýeli, ine, Eýran bilen Türkmenistanyň serhedini açdylar. Nirde ýaşajak diýse, Türkmenistana baryp ýaşajakmy? Ýok, Hudaý saklasyn. Hiç bolsa. Şu aýda şu million dollar diýse-de baryp biljekler. Şu günden beýle elimizden gelen kömegi ederis. Ýöne kellagyr düzeltme, tagmam bar diýip. Ýöne gapdalynda kelmäň işleri bardyr, hemme parsy suw içýäni bilýändir. Hiç hili gürrüň bermegin. Eý, bolýa baş men diňe çagalaň görseň, ýene tabşyrýan. Soňunda durada gahary gelip başlaýar. Kelle agyrsaň, bizem seň kelläňi agyrdarys. Akylly baryp gelseň, bizem hiç zat diýmeris. Kelläň nirini agyrýanyny hem bilmersiň, nirini tutjagyňy hem bilmersiň diýip, gepem tapýar bular. Eý, bolýa şondan ugradym men. Waranowy ýükledi, alyp gitdiler. Owadan nefeden ugradyk, äý menem daşary zat gap, ganymatça görünýär-de, Waranowyň ýemesi seýrkesinde. Indi şu Aşgabatdan sowuldy, uly ýola çykdy-da. Uly ýola çykdy, aý Aşgabada gelip gelýärkä Kamaz maşyn bilen alypdy, o ziller, Kamaz soň çykdy. Aý şu ulakan maşynyň gapdalyndan urdy-da şu. Şu awariýa boldy. Awariýa boldy, men şu ýüzümden bir gan gelýär, nirem ganýany bilemok. Şeýle şu gaşyma ştaýynda şo dört sany tikin bardy, yzy bardy. Anam şonda maşyn üýşdi-de şonda. Üýşdi, menem ýeke özüm otyryn, ýüzümden bir gan, elimde nauşnikdi. Şonda öz ýeňime sümürýän-de gany, sak gan duranokdy. Rasydan çykdylar, öýdä-beýdä, ministr zada çykdylar. Şeýle-şeýle Atabaý swidaniýa alyp barýas, ýolda awariýa boldy. Rasadan gepländigini özüň bilýändir, Rasa nämedigini. Oň sesi maňa eşidilýär-de, ýaňlanyp gelýär-de. Atabaý bolsa diýýär, hökmän gurnandyrlar diýýär-de. Şuny ýaly meni ulaltýar-da bular. Atabaý bolsa hökmän gurnandyr, durmaň diýýär, hereket ediň diýýär. Hökmän adamlar bardyr diýýär, öz adamlar diýýär-de. Şuny ýaly menden gorkýar-da bular. Maşyn saklamaň bar, ugradyň, ugradyň diýip, şunda saklabilmediler şeýdip. Aýna şonda žitnikowe geldi, gapyny açjak bolýar, gapy açylanok. Awariýa güýçli boldy. Ony olakan çekiç molotow edip urup, urup, urup zordan açdylar gapyny. Demir sokdy, gaňyryp zordan açdylar. Aý şondan düşürdi, üsti başynda men gan. Tuklara jaň etdi, tuklar geldi, gany ýuwdy zat etdi. Ondan şondan bir salfetka pagtajyk goýarkam, skoç bilen gaşym ýelmedi. Ondan şundan kemmäň adamlar geldi zat etdi. Sen şu awariýada eliň barmy diýdi. Men näme elim bolsun diýdim men. Şuny gurnalan bolmaly diýdi. Eý, men swidaniýa gitjek bilemok, ýok diýip, kim bilýär, может, daşarda adamlaryň gurnandyr diýip, seni alyp gitjek bolup diýip, bir kellesine şuny ýaly düşünje berýär. Aý, men habarym ýok, bilemok zat, aý, bolýa. Onuň diýip, swidaniýa diýip, diňe bir adama berilýär diýip. Eý, öz dört adam düýn yglam etdiler diýip, aýalyň bar, iki sany gyzyň bar, doganyň bar diýip, ýok, sen saýla, haýsy birini görjek bolsaň, diňe bir adam görkezip bilýär. Sebäbi awariýa boldy şuny ýaly ýaly biz hemme adam görkezip bilmeýär. Bu ýagdaýda seni görse diýip göni posolot bilen žalyp eder diýip. Bir adamda bolsa etjegini ederli, dört adamda bolsa gaýrat et indi küçülýär göremok çagalary bir görjek. Indi bar kameraýa yzyndaky bilip mundan düşünişip bolmaýar diýip. Indi mejbur boldy ony men kiçi gyzym diýip näçe wagt bäri görem şony görjek diýip. Hepsi gapdan girdi beýlekileri bermedi çyzdan. Hepsi aglap gujaklap zat edip näme bolary belli bolmady çyzdan. Onluk ýalak berdi şundan git diýdi. Elimde-de iki paket iýip-içgi zat. Çaga-da paýry aý bilýä-de bäri türme horlugyny, horluk bazary. Ryzany al iý diýe kaka diýmedi. Ýok işdäm ýok. Al iý diýe, bu bilýä hemme zadyň ýagdaýyny bilýä-de. Şaýda diýýär, doýup gitmeseň ýoly eliňden alarlar diýýär, kaka diýýär, iýde git şaýda diýýär, doý diýýär, şaýda garnyňy doýur diýýär. Bilýär olar hemme ýagdaýy. Men diýýär, işdäm ýok diýýär, meniň ýüregim dolupdy, gara şoň ýaly gözi ýaş edip biljek bolup başagaý meni. Kaka iýsene diýýär-de, bokurdandan geçenakda. Gyzym aglap durşuny görüp, öz ýagdaýymy, olary görmedimi, adam aladaň bolsa, işdäň-de bolmaýar-da. Ýene şu gujaklap aglaýar, kaka iýsene diýýär, ýoly eliňden alarlar diýýär. Menem ýok diýýär. Onam şonda komitetiň biri Sewdi gyz. Näme alyp diýip, bärde basmaçy barmy diýip, gyzyma diýip etýär. Käýýär. Basmaçy barmy bärde diýip, zadyny alyp bärde hiç zadyny ellerine zat. Gyzym-da nä gara sowatly bolsaň geplet-dä ýa. E, Türkmenistanyň ýagdaýyny, türmäniň ýagdaýyny bize düşündirjek bolma diýdi. Içindäki oturanlardan gawy diýýär diýdi. Ondan şonda meni içeläp goýberdi, eçilip bulary ýemedip, sygdany kesdi şonda. Aý, göreli aglap gitdi şonda. Aý, şondan komitetiň adamlary üýşdüler, gitdiler. Maňa sapak geçdi. Sen diýip, öýüňde hojalygyňa-da geç zatlar sapak geçýär, öwretýän gelende. Hiç zat geplämok diýip, özüm ýanymyz, ýanyňyzda bile dur hemmämiz, zat diýdimmi diýip. E, ozaldan diýe şolara öwredilýär şu diýip. Sen aýtmasaň bular nirden bilsin? Bular palçymy, nämemi? Bular hudaýmy diýip. Sen gepläme, geplämem bolanok. Gepleseň sen taýak iýme. Aý şundan ugratdy meni iki paket beren barýan. Ýolda barýan ýerim doga etýän, eý Hudaý diýen, sag-aman bir baraýyn diýen. Oglanlar hemmesi aňyrda agzyna içini çekip otyrlar-da. Biz swidaniýa gitdik. Bir zat çörejik bir zatjyk iýip bir bir gün bir garnymyzy doýurdyk diýip. Aý şundan baryp ugramyzda iki sany sallat dur. Ýa şu çöregiňden alaýmy, kolbasaňdan alaýmy? Şuny dady saňa ýagy-da. Eý ýok diýip bulara bir sany çörek berdim tamdyr çörek. Onuň bir kolbasy bardy üç sany. Men diýdim, oglanlar diýip şeýle size ýene ýa daşarda gelip ýaňy şu zat şu diýip paket zady 20 adam aňyrda gözleşip otyr, gözüni tikip otyrlar diýip. Öýüňizde iýilýändir şuny aňry ujy ýagdaý bolsa alma şundan. Bir adamla şeýle aňyrda şuny gözü tikip otyr baranda şuny bir, bir gezek iýmäni nahar bol, o da barsa diýdim men. Ony diňlän indi kolbasa aldy, ýa ne ganymatçy oglan işte, döwüp ýarysyny aldy şony kolbasa. Aý gitdim bardym şundan oty jellat öňünde. Atabaý geldiňmi? Sen menen işi ýok. Paket dogry geldi bize. Şu paketi dörüp, duran ýer, dik duran ýer, biri dörüp oty, biri iýip oty. Bir doňuz ajyganda bir nahar öňüne goýan nähili bolýar? Eýni şon ýaly. E, muny iýmeli, ony iýmeli, bir maňza dokulyp gaty, biri oňa dokulyp gaty. Muny otyň-da sen, ýüregiň dolup, ogla-da aňyrda gözleşip otyr şo nahara. Indi muny nähili adam diýip, Hudaý diýen. Gepiň tümmi şo ýerden şu kolbasaň ýarysy bir sany türkmen çörek bilen içeri girdi. Onakam paket iki sany. Hiç zadym elime ilişmedi. Bardym kamerada elimde bir elimde türkmen çörek, bir elimde ýarysy kolbas. Oglanly ýüzüm gözläpdi. Öz nebsim agyrýardy bolupdy şo. Näçe aýlap gözleşip gözleşip. Onuň şu oglanly-da şeýle aç bolansoň, iň hojalyk ýagdaýyny sorabilenok. Atabaý hemme zat şumy alyp gelen zady diýýär. Soň ýadyndan çykýar seň hojalygyň soramany. Näme şu zat açlyk etdi diýer zat. Birinji seň ýadyňa düşýän açlyk, damak ýadyňa düşýär. E men oglanlar dedim dogry düşünişini ýaşaýan dedim. Hemme zady eline aldy, alyp gelen zady şu. Men özüm gaýrat onuň bir ýaşuly bar, ýaşuly özüň böl. Bölegiň her aýsy bir aşyk ýaly bir kolbasa ýa ýetdi ýa ýetemez. Çöregem bölüm-bölüm etýär, o-da bir ýöne bir el ýaly bir zat. Nämeler berdi, baryp gelen bir köpde. Basmasa elinde basyp alýar. Işe dadyran zadyny. Ol oglanlar burjyp otyr ýuwdup. Özüň nebsiňe agýar şu bolup dursun. Oglanlar diýdim şeýle gaýrat edip bir küçük Aşgabatda oglanlar bilýär özleri nirede pul goýmalydygyny. Şundan puly alarys, stolowyny aňryýar alyp, haw bir gün iýip zat ýemese, haý diýýärdi oglanlar. Tagama pulumyz gelase boljak. Hemme ýagdaýy bilýärdi o. Aý ýöne şu küçügine puly getirýärdik, şonda bir pastoýymyz bardy, men pulumy getirýän. Onda çagalar keselde gijräk geldi. Onuna-da çekdi. Şu günde oglan şu gapyny gözleşip otyrdy. Geldi, gelmedi, näme bolduka? Aý ýöne şondan geldi. Aý çagam ýaramaz, şony indi ofisga aldym, zat etdim diýdi. Men şuny ýaşap pul bar, şony al-da gel diýdim men. Iýip çykyp, men şuny iýip çykaryn diýdim. Ondan şondan bir sany tokly al diýdim men muňa. Gawut gawurdak et, türkmençelik al, näme näme ispijek berdim boldy. Ýöne şondan geldi. Üç günden, her üç günden gelýär. Üç günden gije geldi onda. Ogluny zor sagady gözleýär. Bir sagatjygymyz bardy. Sagadyň özi aýlananakdy. Şu gözüm tutýardy da karmuşka. Aý şunda paket geçdi şundan. Men indi öwrenişen köne oturan adam. Şu karmoçkadan zatda geçip duş dik ýer hawa diýýär adamlar. Ondan bar. Şu ýerde goýmana maý berilenakdy. Çörekde karmoçka iki sany köp syganakdy. Iki sany diýdim diýdim edip, şu ýokarda hasman hawa diýilýär zatda. Ýere goýma saçak ýazyp, pul ýöňke arkaýyn jaýly iýme diýen zat ýok. Adama açdy. Şu da hereketi görende adam bokurdagyň dolýar. Şu agzaýar, şu agzap otyr, öz ýüregim dolup otyr. Göz öňüme gelip dur şu zatlar. Hawa diýýärler şu. Aý bir görýär, bir saatda şu çeke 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 görýär zat, zadyň ýöne üçden biri bar ýa ýarysy bar ýa ýok, hemmesi iýlipdir. Adam paýyr ekonom edip bir on bäşine ertäýjek bolýar-da. Bolanak, saklanyp bolanak. Ogluny aç, hor bolansoň da jyda bilen. Gelen daşy bäçe gün ýa dargap gidýär. Şuny ýaly kynçylykda geçýär bir aýakda. Açlyk ýaman zat, ýaman erbet zat açlyk. Hiç bir derde jyda gabat getirip bolanok. Açlyk diýen bir ýaman zat ýok eken. Ýöne köp adam eşidýän daş ýanyndan geçip gidýär. O zady duýmasaň, görmeseň, özüň ýemetmeseň bilip bolmaýar. Ýaşamasaň, ýaşamasaň bolmaýan bolmaly. Bolmaýar. Ýöne şu zatlar näme üçin edip ýörenlerine akyl ýetirip bilemzok-da. Gurban, türkmen beýle däl, biziň döwrümizde bular ýalak türkmen ýokdy. Şular ýalak seň ana gürrüň berýän zatlaň bar-da. Şolar ýalak adam, ine, men şo zatlaryň diri şaýat-da. Ýöne bir bir oturyşykda ýa-da bir ýerlerde gabat gelip, şolar ýalak biri, ine, şu şeý diýen ekeni, şu milisiýa ýa-da şu türmäň sakçysy şeý diýen eken diýseler-de, şol adamyny şo taýda ýok edýärdiler. Jemgyýet özi, ol ýeke meň nemäm däl, ýaňky bir oturylyşykda zatda bir milisde, ýaňky ýa-da orgunda işleýän adam gotdy-gotdy we edip gürläp bilme ýagdaýy ýokdy. Olara it diýilýärdi. Biziň döwrümizde ýaňky milisä, ýaňky milisä meňzeş adamlara, sülçülere it, it diýilýärdi. Hakykatdan. Owa, zampred bolup oturan adamlar bar, döwletde ikinji, birinji bolup oturan adamlar bar. Ine, ýaňky sen neme diýen, gürrüň berýän adamlaryň içinde şolaryň çagalary ýa özleri Hudaý saklasyn-a bu zat. Oňam sebäbi köşke kimi getirýäniň bagly-da. O köşk salanyň bilen o köşk bolanok eken-de. Ony okadýan ne ruhnama ne ne türkmeniň ruhuny ne şeýtdiler-de. Ruhnama bilen. Hawa. O da ýa Gurhanyň ýerine getirilen kitapmyş. O perdäňem ýene-de bir sapar gaýtalaýyn, Altyn asyr. Türkmeniň altyn asyrynda ýaşap ýören şony gören adam sen. Türkmeniň altyn asyry şol. Ya buny biz ýykyp düzetmeli Gurban baş buň başga hiç nemesi ýok. Bolmasa türkmen ummatynyň nemesi dargaýar-da. Näme Eýran hökümeti Türkmenistanyň şunalak ýöredýändigini bilmeýändir öýdýän. Yani sizden soraýandyrlar. Size gürrüň berýänsiňiz. Ýok. Bunu dünýä bilýär indi. Ýeke neme de däl-de. Eýran ýa Owgan däl-de. Dünýä bilýär. Pasola baramyzda da oglanlar näçe sany domrak oglanlar men-ä ýenjip-ýenjip ýadadym men gepleden artdy. Ýogsa men öňde gepleýärdim. Bunu ýöne oglanlar sapak geçýärmiş diýýär, baranda aýdyň diýip. Pasola aýtýardy baranda oglanlar. Ilçana baranda Aşgabatda duşanda aýdyp diýýärler, şuny biz horsak diýýärler, urýarlar, nahar berenaklar. Hemme zat aýtýar. Bir sany žilet berýär, on adam, on bäş adam sakgal saçyňyzy alyň diýip. Hiç bir arassaçylyk ýörelge ýok diýýärdi şuny. Hemme zady öwredip aýtýardy. Näme diýdi, biziň güýjümiz ýetenok diýýärdi. Ýok, pasollar içki işe gatyşmaly haklary ýok-da. Ol ýa gatyşybam bilmeýärler. Bular aýdamda biziň kanunymyz şony ýaly diýip aýtýardy. Biziň naharyna zada bizi goşulyp bilemzok diýýär. Biziň güýjümiz ýetenok diýýär. Ýogsa kän aýtýarlar oglanlar. Özlerem bilýär. Agzap başlanda onuň oglanlar içini ýaşaýan içine açlyk, horluk, bugdaý berýär näme bilýär, bilýär, gepleme diýýär. Biz hiç zat edibilemzok diýýär. Hemme zady olar edýär. Gurban gürrüň berýäň ýöne gaty nebsimem agyrýar neme şu bolup geçýän zatlara ol akyl alanok-da. Men ýani ynanma hakyky bolan zat şu öz paharymyzdan ýeten zat näçe mülkleri satdym-da. Şu ýatan ýerim, men çagalar zatly doganlaryma aýtdym, meň zadym satyň-a hiç zat gerek däl, men diňe şadan janymy alyp çykjak diýdim. Indi ýeriňde bir zat gerekdir-a diýerdim. Men diýen ýaşuludan maňa näme ýeten bolsa magazin, ýer, ynanmarsyň şu milliondan geçen dollar bolanda-da geçendir. Gaty kän pul çykdy etdim şo ýerde. Şu oglanlaryň bar, indi ýeke-ýeke aýdar, ýaňka-da aýdyp geçendir. Hemmesem saňa sorsaň aýdar. Şu oglanlar garaşyr diri galsyn diýip, aý haýyr-sogabym bolar, bu ýagşy iş diýip, we öz derdi çeken bilýär, çekmedik bilenakdyr. Hemme zady satyşlar çykdajy etdim-de, öz saglygyma, şu oglanlara, diňe şular diri alyp galjak bolup. Eden zadyň etini aýyp durmak gelşiksiz, ýöne gep gepi getirýär-de. Ýöne şu zady men bildirjek bolýan, subut etjek bolýan. Şulara eden çykdajysy bolan rashodlar bolar ýaly däl. Gaty kän zady satdym men. Ýaşuly pahyr ýagdaýy ganymat bardy. Ýer zady kändi, bäş sany magazin zady bardy. Özüme liçni özüme degişli zatlaryň hemmesini satyp şu ýere çykdajy etdim men. Hemmesini gürrüň berip durma. Balnisa gitjek bolsaň 2000 dollar, 3000 dollar. Ýene aýda ýaşajak bolsaň 200 dollar. Ýene duktoryň otagyna berjek bolsaň 50 dollar. Muny bu pullary nirden berseň? Zawodyň bolmasa ýa peçat etmeseň çykarar ýaly däl. Näme, öýde balnisni öýdäkikaň indestrally ýarawsyz bolup, şolaram üç-dört aý saklajak, olara çykdajy, bulaň iýip-içgisi, ýüz adam, 200 adam aňyrda aç ýatyr, bular zor däri-derman, iýip-içgi guradyp, şoň hemmesi pul beren bolýar-da. Her kamera sen bir bir kalta zat aljak bolsaň, 500 dollar ýaly pul bermeli. Ondan bäş kamera-da. Her her geleňde men on müň, on iki müň dollar, 20 müň dollar bolup çykdajym bolar. Ýa Hudaýymy sözleýän. Şykyýar çykdajylary ederdim men şo. Arasynda onuň içine-de mejbur bolup beýleki işleri goşdum men. Hereket edip, dwiženiýe edip. E, näme bolsa maňa bolsun, şu oglanlar bir diri galawersin, şoň haýyr-sogaby ýetse bolýar diýip, özüm bulaşyp gitdim şeýdip. Öz janym pida. Gurban aga, neme, men aga diýýän welin, neme bagyşla, men ýöne sizden neme şu görgüleri görüp nemedeniň üçin sen menden kiçidigiňi men bilýän. O Ne bir milletiň medeniýeti nädip ölçelýär, ne göz neme edilýär? Ne daşarda halk üçin salynýan hajathanalar bardyr. Medeniýet şo taýdan başlaýandyr. Onnoňam şu türme, ýa adalat sistemidir. Şul ikisi o normalny däl bolsa, şo millet derejesi şonda alakdyr. Hajathanasy bilen ýaňky adalat sistemi, türme demesi. Nähilek bolsa milletiň derejesi şodur. Bular tersine ýaňky köşk gursalar, jaý gursalar, o medeniýet-de diýýärler. Bu lolyny ýaňky kultur ministri ýa medeniýet ministri etseler, o medeniýet bolýandyr öýdýärler. Ýa ýalan sözleseler hemme kişi şoňa ynanýandyr öýdýärler. Bu tütlek demäni real durmuşy degişdiripdirler-de. Ýaňky aýnaň ýa döwük aýna bolýandyr, adamyň keşbini üýtgedýän. Şol aýnaň içinde ýaşap ýören ýaly durmuşa öwrüpdirler-de Türkmenistany. Ýöne Türkmenistan beýle däldi. 30 ýyl mundan öň ne biziň goýup gaýdan Türkmenistanymyz hiç bular ýaly milletem ýokdy. O biziň görýän adamlarymyz bular ýaly şu günki nemeleri däl. Mende 2 million adam bilen işleşdim diýseň bolýar-da. Mende 2500 sanak edara barda biziň nemämizde. Hemaýatymyzda diýeýin-de. Şolaň biri maňa 5 manat getirip berip, ine başlyk ine şu seň nemäň diýen bolsa, ine görkezip beräýsin diýdi. Ya bir iş, birini işe alyp şondan 5 manat ýokdy bu zatlar. Ha köpçülikdir. Bir yerlerde azda kände bir zatlar bolup bilendir. Bardyr. 100% hiç zat ýokdy diýip bilmeýän, ony ýöne ben özüme jogap berýän de. Dogry, dogry. Aý, Hudaý saklasyn. Ony birden şeýle üýtgän demedi 30 ýylda bu milleti düýbünden çepbesine çöwrüp bolýan eken. Hudaý saklasyn. Gaty neme gürrüňler berýän Gurban. Ýöne şu zatlary açmaly biz buny ýa bundan çekinip utanyp ýa-da başga zatlar pikir edip Buny ýygşyryp saklamaly däl. Şu gündeme çykmasa bu zatlar düzelmeýär. Şuny halk diline alyp gündeme çykaransoň şu zatlar eýýäm ýaňky çözümi gözlenip başlar. Adamlar düşünensoň çözüp bilýänler bu zatlary. Muhammedem bir 5 minut geplejek diye Muhammedem geçireýin. Hä bolýa, bolýa. Geç boldy. Salam Muhammed, salam. Gowumysyň Muhammed? Gowy, şükür, elhamdülillah. Ha, tüweleme. Buýur Muhammed. Seni diňläli Muhammed. Bar, bar. Indi şo biz bärde täze tutulanymyzda biz Balkan welaýatynda tutuldyk. Aşakda. Ýylyny aýt, ýylyny. Ýyly. 2009-njy ýylda tutuldyk Balkan welaýatynda. Garagala etrabyndan geçdik, onuň şo Balkana degişli şu anda biz Balkan welaýatynda tutulyp, Garagalada bizi bir hepde sakladylar Garagalada, ondan soň Neftaga berdiler. Neftaga berende şo Biziň sülçimiz bardy Hudagulyýew Mahmut diýip maýor zwanýasy bardy. Şo delilämize zatlarymyza gol çekerdi. Ady şonuň şo Hudagulyýew Mahmut diýen Neftagyň emesi. Sül biziň delämizi alyp baran aklawjymy, sülçümi näme şo. Hä. Sülçüdir. Sülçi-de o şo ýemämizi alyp baran, biziň delämizi alyp barýardy şo. Neftaga Neftaga täwil berende Neftaň kembesdi-de şo Hudagulyýew Mahmut diýýäni. Soňra bäri soň KPS täwil berdi, Neftaň KPS-sine, Neftaň KPS-niň başlygy şo wagt maýordy Gubaýew Gubady. O-da gargalaçydy. Hmm. Onuň şo taýda kembesinde bizi bir hepde on gün sakladylar, bir hepde Ondan soňra kapasa berdiler aňyrky şo neftan kapasasyna. Onda-da Gubaýew Guba bar eken. Onda-da 10-15 gün sakladylar. Soň ondan Akdaşa gatnaýdyk biz şu poýuz bilen Akdaşa äkidýediler her wagt dälämiz sorag bolan wagty ýene alyp gelýediler şu neftan kapasasyna şu kapasada bir her gezek etap bilen gelenimizde 15 gün 10 gün saklardylar bizi şu bärde. Şu ýanky aýtjak bolýan bir Gubaýew Guba şokada bizden sorag bersin nirden geçdiňiz şu wagt Garagaladan geçdik onuň niresinden geçdiňiz heý dagdan geçdik şunýam prohod pozup geçdik muňa pozup geçdik göreňizokmy göre gördük ýöne şu bäri özüm şoguly granisaň urup geçdik şeýle şonda şu raşotkadan asardy elime nauşnik dakyp bir içerdi öze gün batsaň hemmesi gaýdyp giderdi şo pastawoýla galardy özi galardy ýaňky Gubaýew Gubaň Kembe-zembe gelmez, ondan öňüçä sülçi, aklawjy, her kimiň dälileri barada gelerdiler soraga. Onsoň şo agşam ola gaýdandan soň bizi nauşnik bilen şu ýemeden asardy. Raşotkasy bardy şu aralykda ofiserler bilen tussaglaryň arasynda bir raşotka bardy. Raşotkadan elimize nauşnik dakyp, asýar şondan asybyndan dubinka bilen urýar. Siz diýýär, näme üçin Guranysyny geçdiňiz? A näme üçin geldiňiz? Bilmeýdiňizmi bärde türkmenleň ýaşaýandygyny näme edýän şeýdýän özi ýöne hiç zat ýokdy yrsarap ýany azar bererdi bize ýogsa bize hiç zat däldi kapasada bizi fakat äkelerdi goýardy bir nama edip alardy ertirde kembe sorag bolanda äkidip bermelidi şony. Demek granitden näme üçin geçdiňiz? Ne şony menem soraýyn. Olar soramadyk bolsa. Granitden aňam narkotik alyp geçdik-de biz. Hä. Kireýine biz şu aňyr granitde ýaşaýak, öz öýümiz ýany şu granitiň ýakasynda. Şonuň ýany biri pylan zat bar äkitmeli diýse biz-de alyp gitdik aňyry Türkmenistana. Hä. Aýnyň şo sözi diýerdi bize 200 dollar berjek diýse biz-de şu 200 dollary kän görüp ýany alyp geçerdik, biz aňsatmy şeýle gidip geläýmeli hasap edip geldik-de tutulyp galdyk bärde. Bilemizok biz bärde onýan zatlar bolýandan öň. Hä, öň kurýer, kurýer nemesinde-de. Kurýer diýilýän, daşaýjy, ýa. Hawa, hawa. Ha. Onuň üçin bärde dagda sakladylar, ýaňky şu baryp däl ýaňky bermeli adamlar satan eken şo ýaňky nirä baryp durmaly ýerimizde, olar-da duran eken şu ofiserler bilen bile. Soňra şondan aňry alyp gitdiler tutupdan. Äkidip onuň Gargalada bir hepde sakladylar, bir hepdeden soň äkidip Neft daga berdiler. Neft daga berensoň şu ýaňky biziň sülçimiz Hudagulyýew Mahmut biziň dälämizi alyp baran. Onuň sorag bererdi, näme edip geldiňiz, nirden geldiňiz, näme etdiňiz, onsoň azar bererdi-de urup, zat edip, soňam Sorag bererdi, kime getirdiňiz, nirä bardyňyz, näçinji gezek gelişiňiz, ozalam gelýediňizmi, bärde garyndaşyňyz barmy, zadyňyz barmy, bize näme diýip ursam, ýok diýerdiler, birden kelle agyry bolaýman diýipdi. Agşam näme äkidip bilen kapasa bererdiler, şo neftdan kapasasyna. Şo kapasada soň onuň şo başlygy Gubaýew Guba diýip eter, içýedi, alkaşdy o. Agşam ola gaýdansoň içip-içip, onuň şu eliňe nauşnik dakyp, raşotkadan, raşotkadan asyp urardy bizi dubinka bilen. Eh. Hawa ta. Aý paşti şakada biz 6 aý dag şony ýan äkidiýe getirýä, äkidiýe getirýä şu iki aralykda da. Bä däläň ýapylynça, däläň ýapylandan soň şu suda çekýä, suda çeken sudda 25 ýyl göni ugradýar şeýtýän. Diýmek, Muhammet ol serhetden narkotik geçirmek ol jenaýat, ol oňa hiç neme ýok. O o özem uly jenaýat. O o dogry. Ýöne jenaýat okey jenaýatçynam ýa soraga çekeňde-de oň düzgüni bar. Ondan jezasyny bereňde-de düzgüni bar-da. O sen mertebäňe degmeli däl. O mertebäňi iň soň saklamaly sen jenaýatçy bolaňda-da ynsan o sen jenaýatyň öz bir nemesi bardyr, jezasy. Ony kanun belleýär, beýýär. Ýöne şo jezaňy ýatýaň sen. Çekýäň. Buny ýaňky adamyň mertebesini depelemeli diýilýän zat hiç bir kanunda ýok. Adam iň soňy. Jenaýatçam bolsa adam. Ýok, indi şu owal şo tutýar ýa indi şo jezaňy berýär, indi 6 aý seni kösedi, eýläk äkidýär, beýläk äkidýär, sorag berýär, nirden geldiň, nirä gitdiň, ondan suda çekýär, suda çekeseň 25 ýyl berýär saňa. 25 ýyl bereseň, aso eme kilise sistema ugradyr ki, kilise ugradyr, şu owadan nepa kilise ugradyr. Ondan soň hepdede bir gezek amollar gelýär. Şu indi 25 ýyl alýaň, 25 ýyl alandan soň saňa pakoý berenok. Her hepdede amon berýär. Näme üçin geldiň, nirden geldiň? Her hepdäň ýeme günleri gelýär. Ýani boş geçirme bir hepdäni sen 5 ýyl bize şu kredite berdi şu owadan bize 5 ýyl. Şu 5 ýyllykda ýani hepdäni boş geçirmedi. Hepdede 2 gezegem gelýän wagtlar bolýar. Başly birentek wagtlar bazar günlerde gelýär öýler. Bazar günleri dökül hiç kim bilmeýär gelenini-de. Gelýär, girýär, depeläp çykdy diýen öýlerine şon ýany, enestralara-da şon ýaly hiç tapawut ýok, olary gelip, ene urup urup şondan çykdy diýýär. Soň ondan biz şu kiliseden soň 3 ýyl biz kilisede bolduk, onuň Eýran posolstwasy bizi Syrdarýa çagyryp, täzeden sud edip, 2 ýylyny bagşylatdy şoň. Bulara kyn bolýar, enestralara bu kada çekip bilmeýär diýip, kilisäni täzeden sud etdi, sud etdirdi. Onuň üç ýyl ýatyrdy bizi şo taýda. Üç ýyl ýatyryp, üç ýyldan galanyny onuň asob režim ugratdy, açyk zona diýip dämi. Ondan soň şu açyk zona gelenimizde, bäri açyk zona gelenimizde ondan birazrak Amolla geldi, men yssylawoýda işlämden, ondan Amolla onda-da gelerdi, hepdede bir gezek gelýär, zona gelýärdi olar. Men indi yssylawoýda işlädim, men şu ofserleň ýaşaýan ýerinde bolýan, yssylawoýymyz ofserleň ýaşaýan ýerlerinde. Şu yssylawoýda işleýän oglanlara degmez ala başlyk bilen bir pedalda dola başlyk diýen bula işleýär bula näme diýip onuň yssylawoýda işleýän oglanlar bilen işi ýokdy ýa şu ofiserleriň ýanynda işleýän oglanlar bardy emele olara degmezdiler. Diňe şu ýaňky zonada ýaşaýan oglanlaryň emeleri bilen kösärdire beter. O bolanok, bu bolanok. Özleri getirýär Syrdanýada indi položny zatlar bar Syrdanýada geçýär bäri. Şolar-da ýene özleri zapal edip barýar, şo položnylar-da özleri položnyý bilen neme goýýar olary. Ýene geçýär, ýene geçeniň ýene-de özleri şo amoly gyp zapal edip alyp gelýär. Soň başlyga arza berýär, näme üçin sen özüň bulary položnyý goşudyň, ýene nähili bular amon gelýär alýar, aý amon biz-de öňüne geçip bilemzok, edenini edýär, bular alyp gidýär näme diýdikden. Tak, bäri geçirerdir, ystrowoýa geçirip, şu ofiserleň ýaşaýan ýerinde goýar giderdir, ýene şo ýaňky ýemelere berip satdyrardyr şo zatlary, gowy zatlaryny. Başga zatlar bir derde degmejek zatlaryny döwerdiler, bir derde degip de bir pul çykajak zatlaryny goýar satdyrar, ýa indiki gezek gelinçä pul alyp goýar ýa. Muhammet, saňa bir sorag bereýin. Ne türmäň içinde neşe söwdasy edilýärmi? Hawa, hawa, biri daşyň içinde zapalam boldy. Emme diýip däl, Garagalaçyda bir oglan bardy, şoň içiniň Ýemesi. Näme diýeli şoň adyna? Opurdy, opur. Aha. Opur, opuryň özi zapal boldy. Şol işden hem boşadyp goýberdiler. Zapal bolanda näme bolýar ol zapal? Tutuldy. Hä, tutuldy. Içinde tirýek satan üçin tutulýar. Içinde getirýär, tirýegi berýär bir tussaglaň birine, öz bir tanaýan tussaglaryna bir nadýožnyý adamlara. Aha. Onuň o-da Tutulýar, ýaňky satyp oturan tutulýar, aýdýar, men diýýär, pylandan aldym. O kim, ondan ýaňky şu operyň adyny bereli. Soň ondan garaşýarlar şu opera indiki gezek gelende şu operyň özüni şumona diýýär. Şu operyň özüni şumona diýende, operyň özünden tutýar ýene narkotik. Hmm. O narkotik näme narkotik diýen getirip berýärler şu tramadol, ýene beýleki, ýene şoňa meňzeş tabletkeler bar, şolary getirýärler. Her narkotik diýseň içine getirip berýär, puluny dözüberseň. Şu Syrdanýa gelenlerine de şu Syrdanýa gelen oglanlar da getirip ben içine eme diýle geçirýärler, üstüne satyp otyrlar. Dogry. Han şu doňuz çopanlar barada gürrüň ber, ýeme Muhammet. Şo şo gaty bir tüýdlek maňa geň geň geldi. Bir goýun saklaman doňuz saklaýarlar. Bu amatly bolýarmy, näme bolýar bu? Hä, doňuz amatly da bolýar. Şimdi näme musurlary iýýär olar. Agyzdan galan ostatoklary, zatlary gowy iýýär. Goýun bolsa ony iýibilenok. O naharlar yzapa galýar, şu yzapa galan naharlary. Özleri äkidip ene doňuz saklap doňuzy berip doňuz etini gymmat görýärler biram her kim her kime bermeýär şu komissiýa bolup ýan başlykla Aşgabatdan ýa welaýat prokuror şu uly kembele zatla ýa başga bir ýemelerden gelende barlaga gelende şolara berýär ony. Hä, doňuz etini ýaňky goýnuňkydan gowy görýärler, şeýle bolmaly-da. Hawa, goýunkydan gowy bolýar, goýnuň etini iýmeýärler, doňuzyň etini iýýärler, doňuzyň eti süýji bolýar diýipdäni. Waý anasyny, waý anasyny. Hawa. Muhammet aga ýene gaty gowy zatlar gürrüň berýär. Başlyklaryna öz doglan güni bolýar, şu başlygyň doglan güni, zamyň doglan güni bolýar, zampolidiň doglan güni bolýar, şu doglan güni bolanda olaň öz doňuzlary bar. Özleri öldürýärler şu bazar güni dogurlap, den onuň şokada araklaryň zatlaryny daşyndan getirýär olar bilen şo ganymat gowy araklardan. Onuň oturyp öz ýasan nemelerinden içenoklar. Ýo ýo daşyndan getirýär. Gowularyndan getirýär daşyndan polumdan. Hmm. Özleri musulman bolmaly, namaz zadam okýandyrlar kädi. Ýo, namaz okumaýar olar, namaz bilen işi ýok olaň. O diýe namaz okumak hökman däl diýe, ýüregiň dogry bolsun. Indi şolaňky dogry bolmaly-da ýürekleri. Aý Muhammet. Hawa namazyň işi ýok. Namaz okusaň-da gaýtyn şo içine tussaglar bar, namaz okaýan tussaglar içinde mesjit saldy özleri okaýar. Şo tussaglaň elinden gurallary her komissiýa gelip Aşgabatdan alyp gitdi size okumak bolanok namaz türmäň içinde namaz okumak gowy däl diýipdir. Gowy däl diýerler. Hawa, türmäň içinde namaz daşynda oky diý namaz okajak bolsaň, türmede okuma diý namazy. Aýny ol hem bagy biz diý toba etdik, daşynda ara näme hem bolanmazak, üstünden diý namaz okajak, ruza tutjak diý. Hökman däl diý okumak. Gurallaryny alyp gitdiler Aşgabatdan geldiler, Kembede gelip barlap. Okandan okumanyň gowy görýär şol. Okumasaň arak içseň, şol ýaly işler narkotik çekseň şolar gowy görýär. Beh. Beh. Doňuz näçeräk doňuzlary bar bulaň? Känmi beýle? 200-e golaý bar, 200-e golaý. Her haýsynyňky 50, 20, her başlyklaňky bar-da, şu daşyndan-da bir entek başlyklar bar. Şu wagt Kemmäň zemmäňde başlyklary bar, şolaňda doňuz bar içinde on sany, 20 sany şo pylanky diýip, olar belläp goýarlar şo pylanky bir içinde raşotka aýlaply her haýsynyň daşyna. Özem bulaň doňuzlaram şo owadan nepäň töwereginde saklaýarlarmy? Içinde, şo türmäň içinde bir bir Türmäň içindemi? Waý anasy. Hawa, türmäň içinde şo swidaniýa komnadyň ýanynda giren ýeriňde şo Türmäň içine birinji gelip ýan daşyndan girýäň şu warataň gapdalynda şo taýda zalýator bar zalýatoryň gapdalynda doňuzyň ýatagy bar. Oň ysam bardyr-a. Porsy bolýar. Ýogsa ysy weýran porsap dur howdan name ejirip goýupdyr özüni howdana girýär ýatýar çykýar gara lejin howdan. O siziň baryňyzy musulman edipdirler olar. Goşa dyrnak üçin. Owa, ola şo doňuz iýme diýip, başarsaň ne başga etle gowy däl diýip, doňuzyň eti gowy diýip. Aa. Ol ýaňky türmede oturanlara berýärmidi doňuz etini? O, türmede oturanlara hiç zat berenok. Türmede oturanlara daşynyň hamyny hem bermeýär onuň. Aha. Özleri bölüşýär şo taýda her kime ýemedikden äkidýär öz bir ýuwýany banýa äkidip soň ýuwup zat edip şakada bölüşe iýende iýeli iýmändem şu eýesine berýär kimiň doňuzy ölen bolsa şo doglan güni bölüşýär şakada ofserler. Men ol türmäň daşynda bir ýerlerde saklaýarmykan diýip düşündim. Olaň içinde bolsa ola bu weýran. Muhammet. Ol ýaňky Öz içinde bilnä içinde bolansoň şu ystrowoýyň bugdaýlaryny äkidýär, şu ystrowoýdan galan naharlary şu içinde bolansoň alyp gidýärler. O musurmanyň türmede oturýan ýerinde doňuz saklamak o nähilek bolýan bir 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 düşünip görüň. Olara bildirtme olara sen doňuz sakla olar näme bolsa edýär olara baş öz wah emeleri bolsa bolýar. O musulman bilen işi ýok eden musulmanmy, kafirmi, näme, olar namaz okandan okamagyň gowy bolýar beter. Hudaý saklasyn. Muhammet o başyňyzdan geçen zatlar o kitapda da okap neme duşmarsyň ol ýöne O erbet günler geçiripsiňiz. Men aşa Asob rejiminde stolowoýny men 7 ýyl işledim, tä boşynça adam. Şo Skladlarda özüm bolardym, hem sklatlary maňa berip giderdiler agşamyna. Tä ertir gelinçäli skladyň açary meň elimde, näme gerek bolsa şu meň öz elimden şo Pylana gerek bermeli, pylana gerek goýmaly, şu özleri tabşyrardylar, şu tabşyryşyna görä diýerler, spisek tutup bererdiler maňa, şuny äkit, muny getir. Onuň men şu ystrowoda bolamda ofiserler bardy içinde, zam, zampalit, işim ýok, onuň şu otwesni, şu otwesna bolan gijeleri ertir hökman öýüne bir zat alyp giderdi. Gije daň atynça şu türmäň içinde otwesni bolardy özi. Onuň ertirem öz paketi bar, şu blok etden alýar, şekerden alýar, şolary alyp maşyna taşlaýar, onuň alyp gaýdyp gidýär şoňa ertir. Olar tussaglaň emeleri, şu tussaglara bermeli, özleri iýmäne öýüne alyp gidýär. Heý, atlary ýadyňa düşýärmi ine şo türmede ýaňky günde işläp ýören adamlar? Atlaryny bilýän, familiýalaryny bilemok şolaň aslynda. Atlar hemme hemişe men şolaň atlaryny tutardym. Familiýalaryny tutmazdym. Onuň üçin atlaryny bilýän, familiýalaryny bilemok men aslynda. Birin. Ýöne görseň ýüzlerinden ýüzlerinden tanýaň. Tanap men 7 ýyl işledim men olary gowy tanýan, görsem tanýan men olary. Stylowoýyň. Atlaryny bilýän, şol stylowoýyň başlygy bardy. Ady Mekandy. Hä, başlygyň şofýory bardy, ady Atamyratdy. Onsoň Atwesin bardy, onuň pramzonanyň dikin önüminiň başlygy bardy, ady Ýemedi. Hä, ne Ýagupmy şoň ady, maýor zwaniýasy bardy. Kaýummy, Kaýum. Şu Şindi şu promzonada iş bardy, şu işlärine dikin önüminiň başlygy parça gelerdi daşyndan. Ofiserleň parçasy şolary, şoň ady Kaýumdy, ýemedendi. Ýolöten tarapdandy, Saryk diýen milleti hem. Ýöne familiýalaryny men olam bilmen, nä familiýalaryny bilmäne familiýa tutmaýan men ýekde haýsy biri gelýär falan aga, falan aga şu atlar tutulýar, atlaryndan tanýan hemmesini. Ýöne familiýalary ýadyma düşmeýär hiç biriniň. Oň içinde promzona-da barmydy? Owa, içinde şu işlenýän ýere promzona diýip iş bar içinde. Dikin dikdirýärler. Onuň agaç bar, neçjar diýip, näme diýip, agaç ussalary bardy. Maşyn bejerýän ussalar bardy. Onuň şu näme diýip, oňa zwaniýa zatlar da bejerýär, bir desga bar, näme diýip desgany ady? Ýok, başga bir ady bar şoň. Ady ýadyma düşmedi şu an. Aý, zeleli ýok, zeleli ýok eme. O şunda kän indi promzonada bir 300 oglan da işleýärdi şonda. Şo oňa öz bir brigadirleri bar, şo äkiderdi, işlederdi şo taýda. Hmm. Bu işleýänler türmede ýatanlarmy işleýänler? Owa, owa, türmede ýatanlar işledýär. Promzona. Ýatanlar işledýär. Gurluşyk bardy içinde şo gurluşykda da işleder. Arty içinde näme iş bolsa işleder de şo tutsaklary işledýär. Ýöne o syýasy neme ýedinji blokdakylary çykaranoklar, şeýle eýlekileri çykarýar işe. Ýok ýok olar çykarmaýar olar olar çykmana bolanok daşary olar zat ýatmaly şo ýapyk ýerde ýatmaly ýöne biziňki indi şu ýeme bolansoň şu açyk ýerde işledýär bizi. Syýasylar çykarmaýar. Aý sag bol Muhammet gowy gowy gürrüňler berdiň. Şu promzona diýen ýerimde bejerýär şu ýaňky arak diýen emesi zawody şu promzonaň içinde. Hä. Hä, ana. Üstünden bardyň arak zawod. O arak zawody şu pramzonaň içinde, şu pramzonaň içinde bejerilýär şu. Hemme aparatlar bar öýler içinde, ýöne hemmesi bilýär şu wagt komissiýa da bilýär şoň içinde barlygyny, Kembe de bilýär, hemme başlyklar, uly başlyklar hemmesi bilýär şoň içinde barlygyny. Gelen wagtlary şoň içine girmez ýaly pul töleýär. Oň içine aýlamaýarlar-da, bäri zona tussaglaň ýanyna garşyn aýlaýarlar. Bäri geler ýaly. Oňa gitjek wagty oňa bolmaýar bu taýda näme bar, näme adam ýaşamaýar. Şu gün şu ýem edip, ýani o taýy pul töleýärler, o taýy girmez ýaly zawodlaryň ýany içindäki zatlary görmez ýaly. Doňuz ýatagy görýärlermi gelenler? Ýok, doňuz ýatagy aýlanýarlar, doňuzlary görýärler, hawa. Hä, doňuň saklanýanyny bilýärler. Hawa, özleriniňki-de bar-a, öz doňuzlary-da bar şu gelenleň. Muhammet, bulary weýran etdiň sen. Hawa. Ýok, olar öz doňuzy. Musurman bir ýurtda, ýa-ni şoň içinde Ýa başga milletden kän adam ýokdur, bir iki sany bolsa bolýandyr, ol hemmejesi musurman adamlar oň içinde. Ýo ýo musulman musulmanlygyna çisti türkmen ýa ýöne doňuzy haram bilenoklar şolar. Hawa bular musurman bolşam älem älem Muhammet. Hawa olara haram diýip düşündirjek bolsaň olar gyn düşünmeýär haram diýseň diýe bu diýip ölüp galsa haram boldy diýip damagyny çalyp iýjek diýip. Ondan hemme zadam Alladan neme diýä Allajan özüň garaşyk et diýä Alla-da bunuň doňuz bakyp ýörenini görýändir. O bolşuň şu bolsa o şeý diýen bolmaly-la. Hawa. Ýok, olar doňuzy haram bilenoklar. Şu doňuzy haram diýip düşündirjek bolsaň, gaýdym seň özüňi günäkär edip goýýar, haram däl diýip. Olaram neme-de, olar öz dinini döreden bolmaly. Öz musulmançylygyny. Hawa, olar kän bilenok o zatlar. Şu wagt sen düşündirjek bolsaň, ýok, muny niýe ölüp galsa haram bolýar, biz damagyny çalyp iýek-de, diri zat haram bolýar diýip, muny öldürip iýseň. Ruhnama okap ýören nemeler bolmaly bular şeýdere. Owa şo taýlarda ýazylýan bolmagy mümkin. Ruhnamanyň musulmançylygy bolsun. Owa, Ruhnamaň musulmançylygy bolmaly. Sag bol, owa Gurbana-da sag bol aýdaýyn men bir Gurban ýüzüňi göreli. Bolýa, bolýa Sapar aga. Ha. Bolýa, Muhammet aga habarlaşyp durarys. Bolýa, bolýa.